Hoş geldin Piçilamaya. Nasılsın? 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 Hadi toplanalım arkadaşlar. Flokito. Floki mi yoksa Flokito mu? Flokito. Evet. Seni öldü dediler. Kolay mı o kadar ya? O kadar kolay mı ya? Ne sandınız? Ben yoruldum hayat. Ne var ne yok. Ya öldürüp bitiremediler ki. Baki. Sonuçta baki. Onun için. Kim öldürmeye geldiyse yolunu bulamadı. Hadi bir gün pırkollaşalım. Miko ne diyor? Benim bu kocam diyor şaka. Şaka mı? Miko. Miko kim ya? Miko. O kim? Kime kocam demiş anlamadım ki. Ya. Ya. Yok tanımadım. Hafızam silindi onun için piçilamaya. Yeniden birisi geldi. Ön erkek beçeti hazır kız buldu. Gene de tanımak. İlgilenemek da sevebilem. Erkek beçeler bile. Ha, tanıt şimdi merak ettim. Çok merak ettim. Aşırı merak ettim. Muhteşem merak ettim. O acayip merak ettim. O ya hoş geldik. Привет Vaki. Merhaba. Hani Pırkola kimse yok mu? Görelim bakalım kimler var. Kalktı gideti. Can sağ mı? Yürek vuruşun, kan aylanışın gov mu diye. Valla adrenalin yok şu an. Anlayana tabii ki. Sen anlarsın ha piçilamaya. Bu Rusça bilmeyere. Onun için maalesef şimdi aytmayın maşkaladan ne eçesi neme. Rus deyip aytıp bilyas da. Merhaba iyi yayınlar. Merhaba iyi yayınlar. Hoş geldiniz. Nasıl olacak? Hani nerede bizimkiler nerede? Stok'ta bakalım nereden çıkıyorlar. Hani piçilama ya kimmişsin o? Ben hakkında bir şeyler demiş. Anlat bakalım şimdi. Bir aydır piyasada yoktuk. Ne oldu ne bitti? Kim öldü? Kim kaldı? Kim gitti?
Ya dua edin o yüzden bol bol. Gitmesin diye. Öyle olursunuz. Ben ya sen mi geleceksin yoksa Burak Özçivik mi dediler. Ben de Burak'ı gönderdim Türkmenistana. Ben dedim şimdilik burada kalayım dedim. Kontrat bağlaştık yani. Nasıl olmuş? Spasiba. Perjivayet edeniniz için. Yani baki aynı baki. Değişen bir şey yok şimdilik. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Slavika gelin. Gelin dedikodu yapalım. Birazcık edelim. Nemeti bu. Pırkollaşalım mı? Bir gün pırkol tutalım. Pırkol günü bir gün. Ben yoruldum hayat. Gelgin üstüme. Ya faktsız. Yani moda bizde. Faktsız konuşmak moda. Slavika bekliyorum. Güzel ama Burak'ın yerine özün giden bolsan vapşı zor bolartı. Gideriz problem yok. Yine biz de gideriz yani. Belki de gitmiştir de. O belli olmaz yani. Bazı şeyler anlatmayalım. Beni kabul etmediler ya. Çok üzüldüm. Ağladım biliyor musun tuvalete girip. Sonra dedim Burak'a sen git dedim. Aktivistlerden ne haber? Ne haber aktivistler? Gidip bulsun. Selamünaleyküm. Amun aleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl Baki? Ey bolca tamam da. Jiv, var mı? Yağdaylar, sağlıklar. Normal memnuniyet, iş güç. İş güç. Kovu. Ha. Nerelere gittin? Nerelerde buldun? Nerelerden abratını geri döndün mü? Oo Erzurum'a gittim. Farkat'ta havaram var. Murat Kurbanov doğraydı otururken. Farkat Erzurum'damışsın arkadaşlar. Bilip koyayım. O Çilimzat e, verdim. Eyin eşik verdim Farkat'a. Horlom kalıp duruyor. Ben geçiklerim ulu bol yanarken Farkat'a. hani birisi merak ediptir diye. X-Large giyende onun için. Sürse merak Neyle? edip Farhat diye semiraktır diye. O gününe bir sanı sen de o çekmeyi bilen ne verse aleykümselam andırta. Sen de o çekmeyi bilen soğan verseler semrap gider ne yapayım? İyi. Aslında yiyen zadında ne derdi hani her gün standart saatte yiyen ya mesela dan saat 7'de Oňotun baki oňa şükür. Dan saat 7'de akşam 7'de standart saat stabil bellenen soň adamyň organizmi şoňa öwrenşýär-de. Yani senin bir zoruma gittin TikTok'dan bir kızığı kaşan yağlı. İnteres yok yağlı. Hiç Doğrudan hiç kim ýok görýän bilen çağırýan hiç kim ýok. Birbirlerini ýipdirler bular emmekim. O ona şikayet edýär, bu buna şikayet edýär, jaň edene pişman bolup edýär. Ağladım eýsem oturup bara. Ulan dedim yıllarımı verdim ben bu ağız birliği için dedim. Hani bu mu bizim gelecek günlerimiz deyip ağladım. Vendetta. Neme de Erzurum'da gördüm Farkad'ı. 5000 kişi var Türkmenistan'a gidecek bolup oturan. Fakirler biletsiz. Gidip bilmeyen oturlar. Distribütörün sonucu soracaktım. Hakikaten ama şol. Hakikaten hem 5000 kişi var. Oçur bilen garaşı oturlar gidecek bolup. Özünü öldüreni var. Açlıktan nemeden var. Gastrit balon var.
Eğer var ha şu yerden men yine men de diyelim mende yok da kimlik yok. Men gidip biletimi alıp gidip bilir mi men? Prima aeroporta var gidip bilir mi? Bilet alıp. Yo, ne için berden mi? Tutulman mı? Türkiye'den Türkmenistan'a normalde gidip bilen değil mi? Biz kimliksiz. Oo. Ya gayret şu bileti barlaram ekidip de kıvatırmış diye yenilemi diye. Biletin olsa degen yok olsa men misal için например men bilet alsam spokojno gidip bilen o değil mi? Arkayın gidip bilensin. O yerde son ben bilet alsam допустим diyelim 3 gün sonra bilet alsam barsam o yerde son tölemeli zaten yani o näme ödemeli yerin bar bolup o samolyotda kaçırıp zat etmeyeyim mi? Nämeler etmeli öňünden onun için? Bu neme var neme boldu Covid'den kol almalı mı koymalı mı spravka almalı mı näme etmeli ka onun için? Kol mu kol alan ama görmedim ben doğrusunu açsam ben tanıdıklarım gidenler var. Aňyrda nime diýerler bar bir Türkmen abada düşen wagtyňyz otayda 3 günlik çene saklaýarlar, analiz alýarlar zat edýärler. Bir yerde bilet alıp arkayın minip bolýar karoç. Soň muny etmeli, oňa gitmeli, muny tölemeli, ödemeli, koýmaly diýip samolyota kaçyrman, şoňa minip bolsa bolýar. Men şonu sorajak goýan da samy gylam. Oo, minip bolýar. Ýokarda näme ýazyldy? Bilaya droga. Bolýar, soramayın. Попробуй. Yok bilet yok benim aklım gidiyor. Bak sen kimliğin yok mu? Ben bakayım kimliği yok. Ben neçe kez ayettim. İndim eşti biliyorsun deme. Kim öyle? Adın Türkmen geline. Yok lay. Vendetta oyun ediyen ne Farkat. Farkat'ın bana yer bazar oldu şey. Bazar boldymy bazar sowuldy. İpucundan Murat Kurbanov deyip geçeyin dedim de onun için. Atak Farkat markat yok otayda o. Ýaly ýurtlarynda Erzurum'a nämesin? Farkada ofis veripdirler odan depede. Yanında bir tane notebook. Damaşın telefon. O nemeli. Nemete kablosuz var ha. Ondan götür oynap yer diye beline takıp. Murat Kurban da havarlaşandır onda ikisi. Sabah akşam namaz o aynen öyle. 7 vakit namaz okuyor. Rövşenem orada diye. Rövşenem orada saat 5'te padyon beriye aynen öyle. Sanap çıkıyor. Ne çekişi var ne çekişi yok. Ona göre hareket ediyor. Onda ikisi arkayın mesela hani ön spor edip sen ne doğru sen onu ettin sen bunu ettin deyip davet ettiler ha. Şimdi arkayın spor konuşturup çözüyendir meseleler. Aleykümselam Razana. Neme yok Farhat neme de indi otayda neme boldu? Dayhan değil mi? Dayhan bolan için Farhat'a neme edip bilmeýärler. Spora girip bilmeýärler. Gaýtan Farhat'a haýyş edýärler. Agam şun bilen oyun oynadık da utturdu. Pulunu berenok näme ceza bermeli zat diýip haýyş edip zat edip. Farhadam soň neme diýe armatura karoç 2 sany höl platisany daň diýe. Giyimini o Türkmençe neme Türkmen giyimini zat etmene başladı. Täzesini yazıpdyr Farhat. Gaýtadandan yazıpdyr indi. Arka dagly diýip yazıpdyr. Türkmen başı diýip başlaýar. Arka dağın iziyatı ya giyiminde men biraz körsä da ikilikçi bolan üçin bilem o katı görmän.
Ey, Düğünçeye 10 manattan malı. 10 manat az bulamaz mı kapıçılar ama ya? 10 manata kanala dediler mi ka? 10 manat. Yine de neme değiller ha bu neme hele yürekten çıkanı mı ne? Hı. İçine neme sığsa mı neme kaysı. Ne şu da. 10 manat verirsin bir zat eder. Ula bir gittik dünyada vuruş çıkıptır ha. Biz bir Mars'a gidip geleldiydik bunu yalan etmen ya. Büyütmen ya. Büyütsen bol olman sonra diğer ha. Maysak mi? Mehrik mi kim o? Şonku yal boluptur ha. Yo, Hemen sorma. öyle bolutuyor. Ay, önüme Palestin'in içinden kim o birileri çıkıp bana stroya koy da Hamas, lanet olası Hamas seni. Netanyahu'nun köpekleri Hamas. Oya, oya hoş geldin. Hamas. Bayram bir sürü neme yazıptır. Apıp pütük karınca yorap giden yalı haram zadalar. Türkmen Ukrayna deyip yine şotaydı da aralarına koşup koşup bir zatla yanlış bir zatla yazıpıyor. Ava Türkmenistan, Ukrayna, son bu kim o e, bu Hamas'ın sözani yurdunun adı ne metali? İsrail. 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 İsrail, Ukrayna, Türkmenistan, Drujba, doğanlık yine näme bilemek kellesine nämelere geçer. Nereden alıyor o zatlarını? Ahil yazıyor. Ne edip o gelişecek zat mı, gelişmeyecek zat mı? Bu doğru geliyor mu yazanına Türkmenistan. doğru? Türkmenistan adından neme ediptir da onda. Bayram onda Ama prezident boluptur bizim haberimiz yok. sorama. Türkmenistan näme işi var sen Hamas'ın bilen, İsrail'in bilen, Ukrayna'nın bilen? Hay. Bayram, Joe Bayram bir çağıralım. Hani bayram nerede? Bayram göresim geldi. Yaman göresim geldi oğlum. Kakoy начальник такой подчиненный diye de başlığı şov olacak olsa bayram ne ondan idil oluyor mu sen başka ne fikir araştın sen ondan? Yani futbollaşalar yok mu gelecek koyacak? Havalar soğudu. Bakın keyfi yerinde. Tüveleme. Mezat gül yağlak yağdaylar. Tüpek noyabrda. Mirzaev ne? Mirzaevic Bayram iyice suda. Ha, paylaşalım arkadaşlar. Pırkol sorum ya da burada ne medeni. Merzaves bayram diyorum size belki. Hemen çağırdım. Gelir mi ka? Azat Haytbayev çağırdım ben. Gelir mi gelmez mi? Yok Bak Azat nemede işte yazır o işte. nerede işte Haysi yurtta işte. Hem aktivistler öldürdün ya diye. Joe Bayram diye kaldı diye. Oğlum diye aktivistler mi ki diye. Aktivistlere virüs geldi mi ki yoksa aktivist virüsü var mı ki? Allah'tan ben aktivist değilim ha. Daha ölmek istemiyorum ulan. Daha neler yapacağım. Neler yapacağım neler. Piçilamaya. Bir bilsen var ya neler yapacağım. Madde dinleme yağda yok diye. 42. maddan dinle. Kulaklar kata gitti gelsin. 42. madde deme yine Vay neçinci madde. kardeşim benim. Öz geldi teke. Hoş geldin. Gelecek mi? Hani adam ya adam. Adamın dibi ya. Ekmekle sıyırıp yiyeceksin. Yiğit Yaşı, gözün Hoş aydın tuğlu. geldin. Piyano çalıyor mu? Sağ Piyano ol sağ ol. Gelen klasik, yaxshi, öwez geldi, gelen yaxshi. Вот, люди с музыкой приходят сюда, понимаешь? Вот, видишь? klasika bu olanlar. 200 O- yıldan sonra, 500 yıldan sonra dinlenecek aydınlar.
Evet geldi. Peki. Bırak sen o son kulakları o. Baky şu Slaýa başlarsın jogap berjek. Baky temçin, baky gözüň aýdyn näme boldy onjum aýtber. Sağ ol sağ ol. Yok ayda oturmayın la ilişkiler nemeden verdi aydan bilen neme zaten. Yani o köp kişilerin bildiği zat olmadı. Bambaşka tam tersine zat oldu. Belki has kov oldu, belki de has evret olacak. Bellisi yok. Yani o kebri ütkeşmeler oldu. Tekenizem diye bir yudum su için yani olandır diye. Hani. Şu teke bile alıp vermediniz. Ne emeğiniz var aranızda? Baki senden bir zat sorayın mı? Sonra Neçe adam var yanında? yanımda hiç adamım yoktu. Nälen Bakynyň daş töwerege agent diýdi, koyduk diýdi, ayırdık diýdi, onu munisiýali taba pastavili kanoç. Bir topar agentden. Kimdiydi? Kimdiydi? Arkadaşlar oynayal bir gözünüzde olottunuz yalı adam değil ama. Prosto yolu çumorak bir zatlay. Uro, çirkin, kel, şişko. Ne eldiysem. Kısa boylu. Tekez onun var başka? Emin şuma yemeği oturdum da. Maňaly oturdum. Tamam, приятно аппетита. Afiyet olsun. Ya işten açık olsun. Türkmence gürlen arkadaşlar. Rusça yok. Bayram kakarı gelersin. Baki indiki ya gidecek vaktim apası haber ver pasılka vardı diye. Yok. Maalesef baki paketten taşanok da onun için. Hiç taşamaktan nefret ediyen. Onun için hem kalsın kargo haber kargo önlemesin. Agentler onda yoğun tapan eldir Slayka gelen agentleri ya da Uro'dan agentleri. Ya yani agent diýdi. Kim diye onu? Diýdi sana. Neme? Zalina diýdi, ha, Zalina diýdi. Ha, ay o diyen bolsa doğrudur ay o. Interpol'am onun yanında neme? Ki vakti Interpol'am şondan savet alıp işleyede. Ýöne Erzurumdalyňa toşnu aýtdy. Erzurum'da değildi mi? Hı. Okey. Başka neme diye? Bir yekeci şo düşünüp duruyordu yani hemen. İzarlap neme edip görüp dur onda. Nazadan giripdiler. Ýöne eň neme ýeri, jalky ýeri agent var ýanynda, agentler var ýanynda ýöne tanap bilen oklar seni. Ha, onda Erzurum'da da değil de ben. Baki hem aktivistlere aydıp çıktım diye. Ne diye aydıp çıktım. Baki nerede deyip hiçbirini diye kolduğuma kıymından kıymırdatmadı diye. Sağ olsunlar ne mi diyeler. Sen hiç Ne mi edip bilyeler? Ne mi edip bilyeler? Birinciden ezir hiç kim isat edip bilmeye. neme? Selama ya sen aktivistsin sonra aktivistler bakini ýigrenýär soň nämesin kıymıldasın. Ýigrenen adamyny kılını kıymıldatmaz ağlar. Diyen Farhat deyip yattılar diye. Farhat önemi de o legenda Farhat. Biz ne mi? Biz prostoy bir çoban oğlan. Şimdi çoban diysem hem Direliş Aydar benim mesleğime göz kızdırma diyor. Kerpiç taşıyan oğlan ben Brostroyka'da. Yok, ona hem edip bilem o piçilamaya maalesef ben bir neme de bilem svobodny yaşamak olur yani. Özüm canım istende giyirip söýüp, canım istende pırkol tutup, canım istende gülüp şonaya giyirip çıkıp zat edip ýören adam. Gözüňe getirdim Ah, şu wagt. näme diýen? Gözüňe getirdim şu wagt diýen.
Senin Bak gıyırıp oturdu ya. çıkıp çalvatın. 10 yıl bolan o hadi. Misal getirip zaten aktivistlara söyleyip gelin konum atacak. Uruş var gelin zaten. Ne mi? Yok. Uruş var değil mi? Dünyanın ne mi diyerek? Adine, İnönü Caddesi diye mi? İnönü Mahallesi diye mi? Maksat. adine. Adina gelin erkeniz var olsa diye. Murat Corayev geldi. Yama iç kıskınca. İnternet alemi ölüptür o. Men ingosu çıkıp neme gideyim. Nira. Twitter'a gideyim. Ön kağıda Twitter, hazır kağıda X ya da zada gideyim. Twitch'e gideyim. İkisinden birine geçeyim. O taydan birazcık adamları gürledip sessiz hapis edip alayından internetimde, saytımda paylaşayım, YouTube kanalımda paylaşayım. Yani neme diyecektim la? Men vizam açan çıkka Rahimov, Haytbayev, men tapıpsınız Cenab Medip yazıpsınız gayrat edin çıkarayın da meni. Nerede taptılar o? Ne anlamına geliyor düşünmedim. Ne mi böyle teke? Bilemem. Cenab Medya neme şu derece kıyın mı kara şunu çıkarmak tapılan adamı çıkarın koyun men vole veren ruhsat veren size gayrat edin. Ya bular var. Ya açacak gel sana şu mat açacak gel. Ne Çıkarın falan. maksat B me şonu alıp olup bilir mi? Suratını koyanım için. Yok. Men gatrovul yani bulun tapan adam men. Gatrovul yani. Yani men taptılar da gepim tümök geri. Şu men çıkarmanı isteyenler çıkaran gibi kayışı diyen şun için. Yani Rahim fada neme de Haytbay fada. Ya gowna deyiz men ana yani her kimin bir kodeksu var. Yani kodeks her kimin bir qadalçılığı var diyelim. Onu yalan sözlemeler. Şonu söz allın mı birinden şon soňuna çenli getir. Hani boş gurlama, hova davlenye berme, menne suratun ma danin ma onin ma munin ma. Edýän soň aýdýan, ine sen diýän de çykarýan, yani anyk tenç diýän de bolýar. Ine naprimer Şatlyk Şehiýew çykardy men bir döwür. Awa. O menim alkypdylar, gördüňiz, özüňiz. Awa. Goşadyrnyň içinde meni öz TikTok'da da goýdum men o wideony. Men şularam bir çykarmadymy galyp durma menine täzem. Ya kime inanjaňam bilen bu döwür. Näl wallahi bilen. Neyse meni boş ver. Slaviga geçen gün efirine girdim. Tutuş aktivist sastavı olup sana topulýarlar. Yani senden bir rahatlık bolýarlar. Şu taýda sizler hem çünkü gitti zat diýen. Seret şu sen paltolu giyirmeýän. Şu giýrende stringli, plavkaly ýa-da kapşon zady, şu ýüzülen şu zatdy giýirýän düşünýän. Şoň üçin ýorganyňa görä Serdarny hem üçin bardy, barmady, naprimer. Serdaryň bilegi ýokdy. Wiza çykmady. Gurban olayny uğratdym. Yani bu kadar basit am. Doğru. Men hiç habarym ýok, doğru da men habarym ýok da. Kim bardy, kim goýdy, näme awaryldy, näme ýygynak. Kim barmaly, kim barmaly da men bilemem ama men. Bilmeýän diýen diýdigim sa ýene soraýar da, diýdigim sa ýene soraýar. Okan bolsam, gören bolsam, eşiten bolsam bolýar diýen. Yo, şöyle esmediğim ortam diýenler. Yani sen aýtdylar şo taýda. Şola ýalyk gidipdir diýdiler. Sen näme düşünýän diýdi. Diýen, giden bolsa men düşünjem şeýle. Serdaryň wiza çykmady, köýne pasport bar, pasportyny täzelemeýändirler. Bolly bu kadar am. Doğru.
Onda bu gezek neme bolardı da son maksat aydardı. Onda Türkmenistan'da kanun var ekende kanun işleye yine prezidente bile pasport köyüne bolan için yurt dışına çıkıp bilmedi zaten. Tamam. Benim şu tayda var hemen bunları gürleşe oteni vereyim benim. Bar ünüsüm başka nemedi men bir işte iş vaktımda men işten ünüsümü soğup bilemok. Bularla näme gürleş näme. Ha him deyip geçip oteni var ya ünüsüm men işinden soğup bilemok. O tayda işimi koyup bularla arkayndan hem gürrün edemok. Gürrün koyup işim hem nemedi. İş bar ünüsümün köp böyle işimde de şoňu çiren var ya ünsen beremok dinlejegen bolamok. O konkretli atvet verjegen bolamok da orsa tayda. No, pikirlenmedim hiç gidi. İşim bilen meşgultum. Nurmat Bazarov, hoş geldin. Sapa geldin. Hoş gördük. Selamünaleyküm. Git yaşı. Var mı yigitler? Yine ne olsun? Var da Senem sen öldü hani mü Nurmur abi? gitmedin mi Türkmenistan'a? Ne mi diye? Türkmenistan'a gitmedin mi sen? Geldim ha. Geldin. Pasportu hele Fizik. tezelep geldim ha. İyi mi? Ne güllü Allah Türkmenistan 10 günde berbat ile pasportu. Allah Allah. No. 10 güne munyalı dinlendim. 5 güne zat ettim de en son kayttım. Dizi çek geldin mi? Ne medim? Dizi. Düşünem var seni. Ya boş ver. Telefon almaştıra yo şu zaybal olmadı mı şu pıtırap yatan telefonla kerpiçi alıp olup Para yok ya. rahat ayablan vermeyen parayı. Ime çilamaya galçyka berilipdir. Tek goňur berilipdir edýän galçykan goýak däl. Çila. Neme Düşünmedim. berilipdir? Pitiçkala galçyka berilýär nimede Ha. ofitsial account. Benden batoncuk şokolad sargacaktım diye. Vah bu pişlamaya bir gepe düşünüp bilmeye de bilem. Nöçeye de aytdım ben bir zatlaşamalı yiren. Ya ben Türkiye'ye gelende de bir Türsüm Aykalı geldim. Gidende de Türsüm Aykalı gittim. Sonra yine gelende de Türsüm Aykalı geldim. Hemmesinde de hova ısıtı da bilem. Hova soğumanka geleyin dedim. Eşikten berde kalandı. Näme keyip edeyim ha? Bize de ama aytsana. Pulum yok deydin ya. Pulum yok olsa keyif etmeye neme gerek var. Yöre ver de suyunu içip. Ya bular sonra. Merak etme bak. Tek ağamızdan alırsın. Bulama bir yerlerden yüzünü kapatıp burada atlama diye. Lan lan bırak pul için neme edersin diye. Edersin. Pul için her şey yaparım yani. Ben parayı seven birisiyim. Ben açık söylüyorum bunu. Ya gizli bir şey yok. Hayat böyle sonuçta. Para için. Hepimiz para için buradayız. İyilik pulluk zon kadın. Hatın mı? He. Ulan bu düşünceye bak ya. Gül yani kime maya? Ma yapa. Ayzıma yapana. Hayzı yapan. Ne oldu ama o? Özel ka gurlana bir tatlı. Ha, burada okuyordum. Короче, seyret. Arada bir kitap okudum. Hatta okudum derken bitirmedim. Okuyan tamam. Onu okap bolup
şol barady. Bir videoda filmele, onu yüzleje aydyp geçeň. Neme barady? Totalitarne общество, ne edip döreýe, gulçuluk, onu adama, şu zatlar ne edip gerilýär. Yani näme üçin hökümetde oturan adamlara gul gerek. Aw onuň iş iki bölünýär diýilýär şu kitapda. Yani bizim düşünjämiz başlyk we işçi. İki işçi. Aslında ol fake de, yani olayalat yok. Yani iş neyle bölünýär? Biri upravlenческий, birim производитель, yani öndürücü. Näme diýmek bolýar? Mysal üçin diýeli, adam şu dünýede ýaşamak üçin çygmal alýar. Dünýeden çygmal alýar. O çygmalan baýa gidýär ösýär. We belli bir wagta gelýär, yani baýa, yani başlygy garybam şu gulçulugyna işläp hyzmat edip begenip görýär. Onuň bulara onu şad edýärler. Sen bu dünýede ýaşama, sen öbür dünýäni düşünýär. Yani bu dünýede ýaşap nämeçe bu 5 günlük ýalançy diýip bunu şad edýärler adamlara. Gul pikirini. Sen ýa gelecek zamanyny o dünýede cennetde ýaşarsyň, näçe anykladyň bolar diýe, heleylerin bolar diýe, ýa-da isän adyň bolýar, ýaşyň 35, 33 mi o ýaşda bolýan diýe. Bunu şad edýärler. Bular niden gelip çykýar? Öňkü döwürlerde, ýani döwürüň başlan döwürlerinde ýaş ýigitler awa gidýär. İçinden maýyp, müjerip, yani ýivrey, tümök ýeri ýivrey. Yani Ждан ýa ýivrey, krisa da. Gal, sen gal ýa. Mysal üçin Ahmet sen gal. O biz awa gideli, sen ýarawsyzlara seret, o bilemek tipçilik etdiýär. Onuň bu näme diýär? Awa gidýär, awa gidene bir günlük giden aklar bilýän öýdüm. Bu adam tipçilik biriniň ýarasyndan ýa ýaplak goýadan ýa ýatýar geçip. Aýa seredi, bu niden batýar, bu niden çykýar, sagat näçe boluşmat, näle ýetgeýär pasyllar zatlar. Hemme zat öwrenýär. Onuň bu öwrenen zadyny başgalara berenap, diňe öz çağalaryna. Şeýdibem, yani Şeyh, ata, teke, yomut, plany, garawur, eýlekileri, yani awagdanlar, neger, gul, şatır, çurka, yani orta her bir millette ba. Şey dip aglaýar. Yani bu zat geçen ok, bu bizde dören, yani biz bir tire diýelim, mesal üçin X tire men çağalamdan çağalama geçýär. Diýip bunu şad edýärler. We inne bilimi var adamyň. Hemme zady ba, oňa ýaly ondan gorkýarlar, bu tewip diýär, bu palçy diýär, ýene garawur diýär. Bu ýanyk ahrany tutýarlar diýär. Şey dip başlan zatlar. Yani gulçuluň sistemati. Aslında ýivrey diýen millet ýok. Ýivrey diýmek her bir milletde, yani onu garasamma, Hytaýamma, Çinamma, Gazagam, Negeramma, ýivrey iminne çüýrük diýmek şu içinden. Saýlanyp çykýardanym şeyde ýivreylerin yeri, ýurdu ýok. 48'de mi, 43'de mi, 48'de ýapamaýym. Angliýa şulara yeri aýryp berýär Palestina'dan, eline de belli bir meşhurda pul berýär. Gitsen Palestina gelýär, Palestina az, çöken bir ýurt. Yani gelýär biri, baky şu ýeriň sataýda maňa diýär. Ay dogan satyp bilemok diýär. Näçe manat? Ay men şunu olmandan, men sana 100 manat berýän şu ýeriň maňa ber diýär. Şey dip alýar. Yani Palestina aslında ýivreylerin yeri ýok. Ýivrey bizim ýokarda oturanlarymyzdan ýivrey, şol ýannaklaryň ýivrey. Mysal üçin diýeli ýivreyler iň baý ýerde oturan. Rossiýadan alaly. Abramovich ya da Khodorkovskiy, hemmeti ýivrey, Zhirinovskiy, ýivrey, täzäbi ýivreyski sistema, hani men bileýin, öwreneýin, gullara, garalara, negerlara, şatyrlara, goturlara bermäýin şu ýeri. Çağalama geçdim. Näme üçin Zhirinovskiň ogly gidýärden Çubaysyň ya da Lukoyl'da ya da diýeli Sberbankda bir ýerde zammyp otýar. Statistika var, 1000 adam, 1000 sany garybyň çağaty, 1000 sany baýyň çağaty 5% zihinli bolýar. Ýöne garybyň çağaty
Mätäs bolan üçin ejesini kakasyn eklemege, okuw dällänim işe berýär güýjüni, okywyny. Baýyň çagasy zehinli bolýar elbetde, ýani ösüp gidýär. Eýlekilerem işlerini akta ýatýar. Düşünýärmi? Şu sistema şeýdik ýerde, şu kitap gaty kanat barada aýdyp geçýärler. Ne şuraya ýazyk beýniňizden birazjyk çüýretdim öýdäne, bagşlarsyň. Gowuzatlar aýdyp berýän. Gürrüň nämetey, men ýaňy ýokdum, başynda da kesmäň dedim. Men muny bar, näme etjek, nesip bolsa bir şu kitap okap bolaýyn, pony bitireýin, bir konspekt ýazjak. Şu konspekt boýunça da ýani montaja edip bilemok, dogry aýdyn. Ýaşam bir çenden geçti. Şoňa wagt aýrasy bilen öwrünmek üçin. Ýöne şey gara ekranyň ýüzünde şulatlar gürjek aýtsyk, dinlesin. Bir minut. Bu başym belası salyp ýykar. Bu ol ýapa bu. Başym belası. Ha, okey, zaten Allah, evet. Doğuşlu o ya. Başına bela ola ekeri. Hoş geldiniz o yapa. Nemenetay yankı Ivre deyip başladınız. Otayda yoktum da başında. Mene aýdyp berdim. Inni dinleýiji, ýani Nurmat Bazarow öz düşünýän zatlaryny aýdyp bersin, yüzleýiji aýdyp berer. Nurmat düşünýän zat. Näme? Dinlemeyen de karıcı nämen diye. Karıcı İsrail bilen Filistin nemesi de mi teke vakası? Yok. Gerek men Ýewreýleri bir millet hökmünde göremek. Naprimер, millet kimma? Türkmen millet. Yani Türkü millet. Yani Türkleriň başy. Düşünýärmi? Türkde ýaşaýan doganlarymyzda diýen tutulsaňyz aýdyn. Men maşgalamda biziň däwrimizde körpe galya ullamyz gidýär işe. Men ata-babam, yani dedelerimiň dedesi şu toprak üçin uruşdy, sevişdi, gan nökdi. Sizem ertir gün meni deport edýär. Yani şu men şu dağda şu durma salýaňyz. Näme üçin? Men hakym ýokmy bu döwletde? Yani bu Türkiye, yani Türkler Bizansiýadan mı çykdy? Ýok. Başa. Türkler nereden geldi asıl? Yani 3 asır, 4 asır mundan nereden geldi? Şonu düşünürüm. Näde geldi? O men şu taýda hak. Alo, selamun aleyküm. Sözüm demme öwren teke näýiliň suraty durlaýatdy. Bir minut. Dawan. Dawan bir öňden gürleşip bilersiň sen öle? Bir minut jogap berdi bolýar, ben çykjaklay. Öwren teke. Alo. Buyur. Sesini aç. Näme üçin ýylyň suraty dur diýme, şoňa jogap alsam bolýar. Dede ilinki dura sen kime ya? İyiller bu mümkün. Yani senin için iyi. Öýüne sağlam ýalyny ýazyp beren adam suratyny goýma beýdi o. Sen näme bilen? Sen näme bilen? Hayır, şu suraty gayret etdi. Sen näme soruň? Yani men şu olany goýan. Gayret etdi, hayır. Sen näme soruň? Sen gayret etdi, öňden suratyny asyp goýany bar, bu näme? Nemede goýma şonu. Dostum nereden kim görüyor? Dostum. Son sen var gayret etdi, hayır. Sen buraya da kaýş edýär. 10 dolar pul ver ayrı. Yani men bu goýan sarayan sebäp barmy şu wagt? Bir birine buýsan goýup bilermi surat görmek?
Yo sen buysan yani olsa oyunda nasıl koy diyene suratını. Yani ayır sana. Oraya da burada diyecekti. Bak anda katı köp düşüyor. Bu ne bir adamın suratını oydu. Yo Oo. sen suratını koy bolmanla. Ama akıl tanımadık Suratını adamın koy. oydu. Neymiş? Nedir? Bolmada başka kişinin suratını koysun. Ne biçim olmasa? Hay Tanımadık böyle. erken önünde bağışlayabilir bizim kavur kadınlarımız tanımadık erken önünde dans oynap böyle. Bolup dura. Ey men o zatla şu an neme temada vuruluşan ben bilem o kene surat dura kemen geçip barayında Bolay gördüm mı da var. bolmay mı dostum? Bolay mı bolmay? Bolmay da Gerek olmaz oldu mı? gençli. Bütün ayar nolun yani şu an gayret etti ayır. 10 dolar 10 dolar para ver. Para alacak kol koydum suratı. Oo. Bak. Ben sana ne mi diyeceğim kamını? Bilmiyorum özür dilerim. Öyle mi yerdin? Bildiğin garajan ne olur? Mıvrası. Ne mi diyorsun ha? Çakal. Köpek. Ey gandon ayır diyen şu suratı. Kimin kimin Söğüşme. ekmeği ulen amına koydum Nurmurat sen piçi. imdad etme de Kimin söğüşme. ekmeği ulen adam olayım ha. Pezevenk. Yürü git böyle. Ay bu neskenin Amına gandonlar. koydum. Ayır ay şu Doğrusu. suratı diyen. Pul için var ya analık satarsınlar size. Söğüşme Başlarında Nurmurat sen hem demetme de o ayarlar var zatlar var pezevenk mezevenk diye. Birazcık neme bolalı. Gelişelim de gelişmeli vakt bolondur ha. doğru. Surat kim neme koysa koyar o. Onu yalan bir neme etmeyin de. O özüňe suratyň özüňki däş otaýda. Neme Bratok ýazypdyr öze. İt oğlusu. Adını yazık gelmiyor onda o zaman. Ya emin. Surat boş versene onu yani. Surat ayır. Onu özüm düşünürüm, bilirim ne, haçan ayırmalı, haçan koymalı onu. Yani men şularla Görmene bakana da. tanıyan, hawa maskarasyň ýanyna gedip duran bolsa maňa ýazar da, jaňa der de, öwedi la maýra aýda şu suratyň diýipler. Yani men bärde ýalaňy suratyny oýamak, ýüzi dur, gülýalyk, hawa. Yani men profilimde dursun şularla men ýatlap durjak, öýünde de portret dur. Hawa şaýda. Batı doğru doğru. Hakın hukumu var. Menem Murat Gurbanowyň suratyny goýdursam ka? Öýme portret edip. Gittim oğlum. He? Hı? Murat Kurbanov bitti mi? Ya gol görýände bilýärmi? Türkmen halk üçin alad edip ýörenler. Bir de bayram goýduraýma, ingowsy bayram. Jo bayram. Evet. Öyle kopya. Hatta nakolkasyny urdurjak göğsüme var ha, ullukan edip nakolkasyny urdurjak. İstanbul'da bayrağı basılı. Bir tarafında bayram oy, bir tarafında Murat Ağa'nın oy. Ortasında kim oysan oraya lan? Bayram. Dilber oysan olacak. O ben düşünmedim Sen ha. hemen dinlemedik başladın var ha, Baktım. normal. Bir zat Bozuk soracak. başladın, tamam. Teke. Bir zat soracak ikiniz dedim. Men Dilber'e barakma çakalım bile. Nur Muhammed Anayfe işlerinin %100 de bile. Son. Bu iti oğlusu var ya, ben ses mesaj yazdım lan, neyemedi. Bu devlet edaylar beraber ses mesajım. Ne Nur Muhammed'in özü şutayda özüne aydayım. Problemim var bolsa. Oy vallahi ya. Ben aklım hayran kaldı bu. Hoş geldin. Assalamu alaikum. Nereye geldi? Aleykümselam, hoş Selam geldin. Bağımına Nurmurat Bağlarov. Bak. O neme o adın nemede çıkıp yora internette Türkmenistan'a neme mi?
Barıp somsi kaydan ne? Yok iyi vermediler dem Nurmuratcan. Esasdan Yok şolay. dedi. Bol Ama yana. şansam çağlar unutma. Bol yana aktivistler onu yalan etmeyer ha. Aktivistler mertallay şu başından sonuna çenini sözünde duruyan. Nurmurat ağa. Oh. Nurmurat ağa kardeşler. Hmm. Bu nehir oldu. Ha. Hem bu işle aktivistlere böleyip özlere psikiyala oynaşıp ölürler. Ay belkem şu yoldan geçmelidir. Biz bilemiz ama geçilmedik yolu geçecek yol yasa. Yani geçilen yol näme de bolsa yolun bilýän öň bir kedek bir ýer gidip gelen bolsaň ýoly bilýän da biz häzir geçilmeýän ýoly geçip barýar. Öňümizde kanal barmy, derýa barmy, deňiz Doğrudur. barmy Indi bilemdik. doğrudur kara. Aranızda ne var olsa öz aranızda. Yine aydalı. Düşmanım olsa da günümüz yaman dilemeyiz de orada. Oğluk dileyiz. Yani Awa. diriliş doğalımızın. Hı. Türkiye'den alı gidip başka devlete iş yok, iş yeri yok, dilini bilen yok. O nehir oldu. Ortada ayırdılar, koydular. Doğrumuş abi. Şeret Siyasetçi. birinciden gurrun edýän adamyňyz 12 ýaşlyja oglanjyk däl düşünýärmi? O nähil wallahi 12 ýaşlyja oglanjyk ýol bilen ok zat bilen ok köçede goýduňyz ýer ýaly. İkinciden eger ýol ýakyna aýlan aýmaly meselemi? Anha Türkiýe ay mene Hüzuriyana iştaydan diýsen hiç seni zor bilen saklajak bolturan ok. Ştaýdan şu Türkmenistana gitjek diýsen amma ara seni zor bilen saklajak diýen ok. Hiç kim saklar bilen ok. Gitjek diýsen. Yani öýdüme gitjek men diýsen mesele yok. Türkiýe ara tem bole mesele der. Yani o ýene de o biriniň enesi däl, atasy däl, biriniň çagasy däl. Aktivistler, egin neş bolanno annamada duranda egine durýan. Deňje durýan. Şol ýaly egin neş. Biriniň çagasy hem däl, biriniň ejesi hem däl, kakasy hem däl. Eger şeýle bolsady etmediýän zatlarymyz eder dinlerdiler iň bolmanyna. Dinlemediler ha dogruda. Şu goýay hoşu zatlar, käbratlar bir wagty gelenne, hagaty gelenne, diýlenne, ha işte diýlenne. Sen oňa bir giden ýaşylyk edýän, o edýän, bu edýän. Olardan bolyn öz kellisiniň bilenden ýöreýär. Onuň barjanyny onýan sen näme? Oňa jogap berilmersiň aha. Ýani näme deli diktator bolalmy? Agzyny skoşlap, daňyp, elini aýagyny daňyp geplemede ýaly şeýdi saklarmy? Ya şonu edelmi? Biz de orada indi. Näme bolsa da. Onno näme onno senedir heme nime de gotursun. Erkim oňa kömek berip eşdensiňiz da özüňiz o. Her kim elinden gelen kömegini de etdi. Olam Allah da hemmesini sıçdy. Yani sen şu zatlary bilmeýän soraýanmy ýa ýeni istemal açaýyn nanym nuram birazjyk istemady gürlesin nip soraýan. Yok ben onun için aýdam. Men prosta diýjemde. Onun saflığından kullanıyorlar da öydüp saflığından. Misal üçün Saf olmay sen ýüzüňe ýylgyryp bara agamjan o nämemjan ýene seretmi sen onuň içinde müň san til kaýlanıp beran oglan bolsa. Boş ver. Normal. O öňüm agamjan ýene nemäň sırtarşyny edýän ýylgyrşy bar oň. Şagalyň sırtarşy ýaly, sırtarıp arkaňdan iş edýän bir sırtarşy bolýar. Ýüzüňe ýylgyran bolup. Öňüm belli. Bakın ama Türkmenistan alı gitti deyip zormuş edip barakene. Odam somsy geldi. Sen näme gitdiň sen şonu aýtsana sen näme boldy şonça wagt? Ya bıraktım ağa. Kimse almadı. Sattılar meni. Näme satdylar? Näçe geçtin satanlar? Burada Näçe geçtin? Bilmem bedava verdiler. Bedava verdilermi? Hı. Diýme onu satarlyklaryň ýokdur arkaýyn ol. Eger bedava beren bolsalar. Satarlyklaryň bar bolsa satarlar da. Näme üçin satdylar?
Mirzade dediğin yok. Biraz bekle, biraz bekle. Kime beklemeli? Boş vereyin Nurmurat, hayatın yaşay bir zat etmeli wagty öz özünden dörüýär. Men saňa aýdaýynmädir bolýan zatlary. Ol bir girýär, sen ýaň diýe ejeme sökdüňmi, ejelere sökdüňmi diýär. Ýok how diýär, aktivistler ka sökdüm diýär on. Ay boranno diýär. Hamana aktivistlere öz üçin göreşýär. Öz üçin gerek şu zatlar. Olara gerek gel. Ay boranno diýär. Ay aktivistler bolsa. Aktivistler bular üçin görüşmeli, bular üçin ejesini etdirmeli. Bir adamam, bir baba ýigitem çykyp goramallar, eýe çykmalar. Soňundanam bizem bular üçin ölmeli. Ay bor olar diýän bolsaň, goş boş ber o, kesensinler biraz, bular bolup berşi. O taýda bir PK-şyna ejelere, bajylary söwüp oturany bloklasunlar. Ya benim sana Ýumlap. Nura bir bunu. Bir bunu. Ya birini göreyim, birinin kanalında bir iksan kadını koyup dans oynattırıp iksan Türk vatandaşını alıp her türlü dans oynayın. Asana. Türkmen. Ne ahil oldu ya bu? Ors bu. Doğru mu de şu? Bak yiğitler. Nura bak. Nur men o zatları Nurmurat. O zatlar gürleşesim gelen o dans edýärmi ýokmy? Edesi gelýär, etsin de. O zatları. Seret şu Onun yüzünden, onu kızıklandırıyor. TikTok'tan sowat aljak bolsaň 5200 jetonyň $89 ya. 5200 jetonyň. Bir efirde dünýalar 30.000, 40.000, 50.000, 60.000 jeton dünýalar. Seret. Bulaňam köpsi o atawaý diýip bir samsyk çykypdyr bar haramdady. Eşek bar, ejelere sebäp görün, marlara sebäp görün bir tan. Muňa düýün neşatlyk şeýle näçe halamasam düýünkü eden hereketini golladym men. Diýdi ki, şol oglany bu diýdi ejelere öňüne geleni öňe ejeň näme diýdi? O türsüň sen diýdi, şu ejelere sökmäň besetmeli diýdi. Eger otulaýsaň diýdi bolun. Muňa bir oklaýarlar. Ey ahallylar bagyşla bolun, marlara sebäp görün. Ahalla diýip bölesmek bilen ok. Ýöne iminne şonu gollaýanlar, şolar bolmalylar, çünki şol oglan şu haramzady ahallan olan soň diýen. Näme ejeňde söwdürmek üçin pul berýänmi? Öz ejeňde söwse bu görýänmi? Bir düşünemek. O marlaryň bir videosyny gördüm. YouTube'da şu nähil o adam karaý diýip olun. Siz diýe Toğsanam diýilen dok toğsan ýaňyz diýip ejeň ki marlar diýip söýýän ki. Muňa da bara ýekece ahallam çykyp gaýtargy beren ok. Ýekece ahally çykyp sen haramzada millet paradlyk etme diýen ýok. Çykýarlar da bara bu twara da gaýtan bloklaýarlar. Ýekece ahallysam çykan okda çykyp muňa jogap beren ok. Sen agzyň ýumýuryn, sen monýal millet paradlyk etme diýen ok. Ödem Aşgabatyň içinde şu haram pidarat o höküm ödem işgal eden ok. Dawaýyny velayet urşun tudurolýan wara. Eger isleýäňiz şu bolsa. Ol wepa alkaş diýip bir haramzada bardy mardan. Şoňa marlaň özü birinji ýerde garşylyk görkezdi. Şo lewaplary söwgen üçin. Lişni menem çykdym şoňa görkezdim. Üstesine de Bayram Ali bir oglan bardy, glokalkada köpörün. Diýadym şo. Bayram Ali, öz Bayram Ali'miz şoň garşysyna görüşdi. Bu twar atawaý diýilen huy pilodyna näme üçin ahallar garşy görüşýän marlary diýmedik zady galmady. Näme marlar sen ejeň sikdimäý dogonyň sikin haramy. Näme üçin Türkmenistan hökümet şu zatlar gözüme otur. Farkady näme üçin alyp gitdiler? Ejesini eten üçin alyp gitmedilermi? Näme ejesi mukaddesde marlaň ejesi mukaddesam kan. Ene şatlyk şey gaýyp aýdalar. Näme üçin onda gelip bizlere ene sen hereňe bağışla bilen hereňe çelle suradyna ýeňem suradyna goýup ors bu diýdiler. Her zat etdiler. Her zat diýdiler de orda emme. Ene bu gelecek ol yapamam.
Ya celet deyip üstüne oturuyor. Tanıyım bu ayal maşkaralı. Yattım ya aşağıda girip ya sıraya tuttum mu? Doğrulap verdim onu. Aslında. Nur O Murat. değerim Dur samsık gürleme dur. Hazırım şu tayda bak. Salam alek önceden. aleyküm Salam selam. salam. Şu tayda da ma bak ona hemen yazıyana var. İki tane Gülşad'ın bilen Türkmen gelini bilen o yazıyana var. Şu diye piyan diye. Men hiç açanım arak içmerin. İşlemem senden sonra içmerin. Men kıydım dün durmuşa çıkardım. Men on korkanımdan gitmedim de. Men kaydıp oyra varsam üstümden gün görüp bilmediğimden gitmedim. Şu men dün kızımın ağlayışı. Menin ağlayışım kızım damağından boğazından gürlep bilen o akşam. Sizin buna sebep olurlar kim? Men çağam birinci kızımın toyuna gidip bilmedim. Ya. Çağam toyunu görüp bilmedim diye. Derdim bu Gülşat ya bu gözyaşları var ya Gülşat. Mena kızımın yakışıkını görüp bilmedim. Men kargış etmeyin yönü Hudaya salen sende de çağa var. Huda belki sana o yakışıkını görkezmez bu gözyaşların aşağında. Zaten Töhmet, yapar. sen Zaten bu töhmet atıyorsun piyan bu diye. taliplere bu ölsünler göz aksınlar deydi. Çuyrağa baksınlar Türkmenistan'da okusunlar Ne o harablarına. kızıklı olan kimliğini bilemok. Men nira varsam küntü diye zat diye her zat diye. Huda menin yalı olsun ecen küntü eğer ecen öyle olsa. Gülşat yarların var ama oğlum kim bilen mi? İblis. Men sana aydayım. İblis bulur. İblis İblisten Yahudiler sapaktan bunlar alıyor şunu. Yahudi. Müslümanın üstünden bileyler. Yo bulur pastayan şu pışırda şuları şu didiriyen şeytan var yanına. Şeytana dolup boynayan şeytandan emeter iblisler bulur. Şu Gülşat, Ne Maksat Türkiye bunların ya. ne hudası var ne namesi var. Menin Yo. dünkü menin melek kızım masum kızım bak enesiz atasız öste 22 yaşında çelini ata 7 yaşında 8 yaşında taşak ettim kızımı. Hudacan onun gözyaşı var ha. Senin yakandan koyulsun inşallah. Senin arkadan yakasından Ya. koyulsun inşallah. Men kargışımda. Koyular. Hudaya tavsır, Hudayın özü bu. Huday tabi men ya Hudaycan at ağraya bilen şu enetiz atası olup at ağraya bilen öyle bir aldılar ki kızımı bütün ova gepine diye hadir. Hudaya şükür. Hiç tadını kem koymadan etmedim. Belki anırdan ben belki kemle ederdim. Zatlarını et bilmezdim. O tarafta ama ecesi yok yanında. Olsun. Namussuz, Ece de namussuz. yoktu. Ata da yoktu yanında. Olsun yine doğullarım var. Ecem var. Hiç tadını kem etmediler. Ama yine de Ece yok yanında. Sen kalkıp da bana piyan bu değil mi? Oynatma. Hakkınız yok sizin. Bağışlamanın bu hükümetlerimiz bir şey dinlemiyor bu milletin bir ses hapsini alıp Ben de oraya gelip hiç açanım. Yanlış ettim ben yanlışı. Çıkıp yanlışını gürledim. Şahsiyetini işlet diyem o. Kalkıp da neredeki Türklerin artistlerini getirip şunun 4 günden beri etmediniz kalmadı. Halkın ne gün indi diye bana şu gün gepleşeş yerlerim gelecek öyle diye öne biledin üstünden kazan başladılar. İndi olsa vizam üstünden kazan başladılar diye. 2000 dolar pul soruyorlar vizam çıkmak için diye. Bular mı da yalan? Al oturarlar gidip kaçacak ol oturarlar var ha. Hudayınız yok haram zıkkım olsun hemmesi şu pulların hemmesi. Yo bulan Kara- özlerin bilýär seret. Gülşat deme öyle bulan özlerin bilýär seret. Maňa diýerler ki senin diye maşgalaň nädip çıkardın diye. Näme üçin? Çünkü Türkmenistan'da korrupsiýa bar ha diye. Türkmenistan'da diye hökümete garşy gitsen diye sen kötemele ol diye bolmaly şeyler diye. Sen nädip çıkardın diye. Min çekinýändir de belki goýberendir. Balans Maksat bu bilýär adam bütün ziyneti aşağı yurdun bugün material veriyor elime saçandır Ya gorkandır. bu Gülşat diyen ayal ine ecesin sende. Bular var ya şoň üçin Şerefsiz feley. kanuny wara hareket edip ýere gelende talapkar bolsaň, garşyňda hökümetiň durup bilmeýänini bilen ok. Bulardyň şey ýaly baryp ýol almanym ka diye. Okuw kabiliyet okumuz yok elimizde işlesek işimiz yok anırda. Men kızımın bir günlük toy deyip ertegün oğlum armiyadan gelmeli. Men ona da men pul yığnamalı. Onu da öğlentirmeli. Samsık men korkumdan mı gitmedim? Bir ölme bir ölümdür. Başıma. Çağan kovu yaşayacak olsa ölümme de vardır mı men? Az aldı.
Ular O başka yaşasın yerler. yeter ki men canımı feda ederim her türlü çağlarım için. Valla şu kaçkan oğlanlar var. Kaçkan oğlanlar yengen havarlaşıyorlar. Bir mık yapaydı mikrofonu. Oluyor. Telefon da kaldı ya. Hı hı. Neme yani gidelin ağalar. Uğroluyun layıp olacak bolluğun ne gelecekler cemde geldik diyenler tanıtacak yok. Yani doğru maysam hazırlıkça birazcık halkıngam meni ara doğru maysam kim göremek edil kâdaki kötüncün görüp oturmağını görmeğini isteyen var. Çünkü yeterlik derecede kötünmän üçün biz şu an ağzır bolýarymyz. Düşünýäň? Ina Turkiýede Erdoğan'a garşy 6 parça biri-biriniň ideologiýalarym gawatdyryp biri bille. Biz biri bilmeýän ozak diýmek onu biziň düşmanymyz o diýen neme däl. Onu biz diýmek o diýen kötünemzok. Onu kötünmäge dowam. Men şoň üçin gezip ber. Size bolýarmy diýen, maňa da bolýar diýen, size bolýarmy. Ha. Kötünmäge de dowam. Ol aktivistlere gerek gelsek beýle gurulajak bolsaň, biziň ýanymyzda durup çykmajak bolsaň, arkamyzda durmajak bolsaň, näme o biz birimiz Superman, birimiz Terminator, birimiz Batman, ne 7 tane o neme kino var, eline hersinde bir hüner var. Näme bizden şolarmy biz öňe çykyp size ýurduňyzy halat edip berjek diýdikmi biz? Romay kimler? Güýjümiz halkda, halkan boşulanokmy? Közenmäge dowam. Emmämiz bilir. Aleykümselam. Waleykümselam. Hemen bunu men bir zat nemetdim da şu yaban şubalarda 5000 kişi yatır diye de Türkmenistan'da. Öňler neme barty bilýän bolsaň, yaban şubada yatan wagtyň bilet alsaň uğra diýatylar. Awa. Azyn şona medan oklar diýe de her gün oçur bilen uğra diýerler diýe tutulan günüňe görüp. Onda şunda indi neme düşürüpdirler. İyi biçkisi var, öň 3 gezekdi, soň 2 gezege düşürüpdirler. Indi şonu günde 1 gezege düşürüpdirler, bilýärmi? Käbir ýerlerde, İstanbul daşynda. Ay, näme diýjek? Halkyň özü isledi şuny way. Biz çağırş edemizde, biziň dernegimize gelmän başga da o dernege gidip tans etdiler, Aýdy maýdanyna gowurdylar. Arkadaş Şokrat Aýdymynyň aşanyny tans edenini gowurdylar. Barana maksat Türkiýe da Gülşat da şular gitdi da şoňda. Şo halk bilen. Durmaýan ýanymda. Nuraga. Men diýen artist. Ena arta şey Osmanlyň oýnan. Ona gelmedik bollar. Kösönürler da näme etjek. Nigma ok bakay, beter bolsunlar wara. Nigma ok dogry maýdan. Ölüp oturan. Aýdyr. Nuri sen nereden aýdy? Wekilden. Tapawdy näme? Nirden nähile hemmämiz bir türkmen, bir kryşan aşanyna kösenýär. Pasportyň zilýonyny däm şo ýaşyl Türkmenistanyň pasportdan boldy sen. Türkmen bol sen daş bol sen etniki gazak bol özbek bol tapawdy ýok. Barymyz deň aýakdan. Men onu diýem, şo ýöne nerden nitbolady başga asgyň. Go bilýän, ýöne şo biziňkilerin ha aktivisten ýok sen neme ýok men aktivist däl, men olonkom däl, hökümetin kim däl diýen adamlar bar bizde. Ýok la. Biz näme biz özümüz üçin görüşýärmi? Bize özümüze gerekmi şular? Diňe maňa gerekmi? Ýani men isleýänmi şuny? Ýa diňe şu 5 tane 10 tane aktivist isleýär da galanda bolmaý. Ýa-ni ýa-da düşündiýmedim la. Ýok, halkdan çekinmeli o adamlar, siz çekindirmeli o şolar o. Şunyal diýen wagtda siz jogap bermeli o siz biziň adymyzdan. Men hemme efirlerde näme görülüşipdir, näme bolupdyr bilem o. Siz jogap bermeli o. Sizler ýa-da kände sizden çekinmeli o, şok bolmaly şol. Sen näme gurulýan aýdymeli o iň bolmanda. Sen üçin biz üçin görüşip gören adamlara özüň edebilen okmy, götüňizde oturaw diýmeli iň bolmanda. Öldüre bir edebilen ok, dogrymy? Doğru. Gedip bilen durbilen ok. Şunu aýtjak bol ende. Ene görmeýäňizlermi? Açyk şaýa.
bize yurttaşına koyuverdi. Birinciden kelamiz açıldı, ikinciden hem her hili adamlar döredi. Mesela çünkü adam parçalamayını hiçbir şey demeyen değildir. Serdar Berdimuhammed milletin önüne düşeyse var ya parça ederler ha bunu. Onun yalan gereği yoktur ha ölmek. Öyle ölme isteyemem. Gitsin özünü assın bir yerde. Köpekleri yer. Yok o sen doğru pikir edin o çok müyadır var ha. Serdar Berdimuhammed var ha. Özüm gen alyandır o ejin men hiç sade de mok golün arşa götürüp baryalar emeneydi. Hiç sade de mok o türün yöne var. Elimi kelimi nemen üstüne koyup robot yalak kolup bolun beni arşa götürüp gidip baryalar bulur diýendir özüm gen alyandır. Bu da buları men işem beremok. Üç köşük bir aýlyga beremok. Yollar, pasportlaram kösenç. Durşuna korrupsiýa. Öyle meni uk gidip oturlay bular dip gen alyandır şo. Çünkü nämetjek? Şu öldürüşün ýaly, öldürü. Biz özümüz şeyler doğru değil mi adamlar? Özümüz şon ýalaga. Bir yerde plan yerde işleýämiş diýse, nirde oturtjagymyz bilemiz oga. Doğru değil mi? İn haramda adam haramda şoň ertir gün işin düşüp barsan pulun alýar şo. Pulun aňary ýany bilen gopar ýa-da. Ýöne şonu bir toýa getiremiz de, ol töýerde körpenje ýazyp zat edip, aýratyn hyzmat edip şoňa. Bizim özümüz şon ýaly täbi. Halk şon ýaly. O bir gidene bulastan peýdalanyp işini bitirip ber, olara durmuş gowy, olara wapşy ütkömegine mislano. A bir gidenem Türkiýene ýaly, ýankyal, Gülşat ýaly samsyklar bar, götü külüň üstünde gowuny kaptanyna götürün. O samsyklar bar. Näme üçin gollaýandan bilen o. Warum beýle uspatyrlar özlerim, birine meýle uspatyrlar. Ortada getipler. Şat şeýhe tutuşturup benim babasy bolsa ejeleňizi falan edip, istigan edip, aktivistleri azar berbileňiz yok, öldürbileňiz yok, urbileňiz yok diýdi ýa bileňizmi? Efirlerde 5000, 6000, 8000 adam şey atýarlar. Padarka atýarlar. Pezevenke ne padarka atýar? Ananızı sattırmak Ay, için onu ya, boş ver onu o, ananızı onu sövmesin deyip mi? düýünçük bolanmaka, düýünçük atabaý bilen dogry iş etdiň bolmanda şol oglun. Diýdi ki, o biziň ejelerimizde kän söwýän o sen diýdi. Birazjyk diýdi, söwme diýdi. Olam diýdi, men diýdi, ýöne ýere söwgänma diýdi. Ýöne ýere söwmersiňmi? Marla tu sen ni bilen maňa ejeňiz ken marlar diýip söwünmediňmi? Ya bir giden YouTube aç dolu, Türkmen perkollyp ýazyň watandaşlar. YouTube'da dolu ýankyň videolary. TikTok'ta da dolu. İki sözünün bir ejeň palana deýin, ejeň palan. Ejeňde söwdürmek üçin pul berýänmi? Gidip o pul oklaýarlar o bir giden. Dün şonu diýdi, temasam şolly. Ejelere sökmelärli de. Şoň üçin ýarşy ýastydy. Bolýa dip boýunda dally. Gaýtam ejelere söksün dip oňa sowat bar nokladylar, oňy kesmesini. Şatly oklaryň kesmesini nokladylar. Näme o? Onda menen bir zat diýjek, ahallylar bagyşlaň bolun näme ejeňize söwdürmek üçin pul berýäňizmi? Ya keyp alýaňyz. Keyp alýaňyz. Ahallar rajol kesotdy. Nura atma meni. Men näme üçin ahallylar diýen? Çünki ahallyň birem çykyp şoňa gaýşylyk görkezmedi o şol ogluny. Birem çykyp görkezdi. Badyr belki onu ýöne sen ýaman diliň bar ha, diliň boýnuň orap gastyk ýasýan diýmediň bar. Ýaman uzoýa bolýan dost. Ol marlara gedip gelende diýmeli ol. Ha? Näme? Sen näme haram dil bizde ýokmy diýjek bolsak. Ya diliň Daway onu tuturolun eger Türkmenistan hökümeti arkada diýilen haramzada diýen men şoňa. Eger sen bir tanak millet paradyt öňünde durmaýan bolsaň daway millet parady başladalyň onu. Daway marlar bolup ahallar bolup urşolyň onu bolunna gora. Näle o siz gedip berin? Özüm şunu ýazat. Ýurdun içinden çykýar o. Ýurdun içinden çykýar her wagt. Ömüň odara bir giden sülçüsi bar, prokuror bar, bir giden 6-njy addeliň, 7-nji addeliň milli howpsuzlygyň işçileri bar, jenaýat agtarış bölüminiň kuwa, jemgyýetçilik bölümi inspektorlary bar, Türkmenistanyň hersi öňünde ýaşap görler we 1 ýylmy, 1,5 ýyl berem şu zat edip gelip otur. Hiç kimem gören ok. Hiç gören ok. Şu bolup berem zady. Näme biz hökümetin ejeňe etmelimi ýani şeýdip, bizim arkadan ejesine etmelimi onu şu prokurorlar iş etmek üçin. Ha? Şoňa elýänmi? Dip haýran galýan o bir
Bir sana atawa ayağa dip bir haramzada çık ya. Oturan yerine ilka ol men bundan 1,5 milyon Polşa gelen wagtla men imody dinleýärdim ony. Küntülüň şäheri mardyr mary, näme diýip oturan videolary bar. Ba açyňda görüň o watandaşlar görüň. Muňa Net marlyň barada, köpse baryp çäre diýdi jogap berdi muňa. Ýöne ahallar çykyp diýen mene göremok dogrymaýsam. O menini ahallar şonu diýmän üçin ahallara sora berýär. Näme ejeňizde söwdürse keýp alýaňyzmy? Gidip pul berýäňiz oňa. Ya men şonu bara marlar oklayandıra ödemok. Yönü köýje garip maşgalada şoňa pul oklayandyra ödemok. Çünki o garip maşgala TikTok'tan ol manetka satyn alyp pul oklajak ýagdaýda o garip maşgalada nirden bolsun. Kimleň çagasynda bolup bilýär? Ýene şu minister haramzada bir kısan magazinler, kafeler, şolaň çagalar bolup bilýär. Aşgabat. Yalaka, köpekli, Yalaka, hökümetiň başyndan imitlenýär. Hı. Şolar bolup bilýär. Git gel. Daşa şoňa şu Türkmenistan hökümeti Atawaý diýlerini özüne bir basmaly ogun bir jerime çekip kadiýet jogapkärçiligine çekmeli. Şoňa kim oklan o da şolary sen etmeli o. Grup bir ofkedip. Bu haramzadany imitlenleri otyrlar o Türkmenistanyň içinde. İmitlenleri otyrlar da ýene aýdy otyrlar ministerler, häkimler we şoň bilen işleşýän adamlar bolmasa garip maşgalada niýde bolsun? Nurana, şartyk şeýhip sana suwsama dermi? Domuz ýaly iýendir. Özüm kaçan görsem mysal üçin aktivistlere videolaryny bereni goýsaňyz ýa mesaj ýazsaňyz siz on pul ýedeňizler töhmet atjak diýe. Boynuňyza diýe. Suratlaryňyzy çykarjak diýe. Şart geçen nimelerde o çäresini çektirdiler o WhatsApp'a onlar tutku ortada ýitenne. Yani näme de bolsa inne ol dünkü efirde bir goýuşam etdi. Men yani biz eger dogry ýalňyş diýmesek bolan o adamlar. Dogry iş etdi. Yani şu haramlardan dilini ýygnamak üçin diýdi ki sen diýdi gaýdyp ejelere sewmersiň diýdi eger utulsaň diýdi. Bolýa diýdi. Menem bir şowat açdym şol efiri. Açdym TikTok'um molun ýankylar şonu ýaly gurrun edip dur bähmi näme? Ha. Bir seretdim muny ýank haramzada bir pul oklaýarlar ey. Ey ejeler üçin diýdim diýdi o. Ejeler üçin ýarışdym diýdi. Diýmek ejeler gaty wažyn däl eken diýdi. Teň jezaňam etjek gällikde çykyp gitdi ol. Diýmek Türkmenistan hökümetiniň içinde bir tanak millet parady täzeden hökümet öz eli bilen saklap otur, imitlendirip otur. Kim pul oklaýar o haramzada millet parada? Sen meni oklamarsın. Başga vilayetlerim oklamaýarsyň. Oklaýar öz Aşgabatly soklar, Aşgabatlyň içindäki hökümetden imitlenýän haramzadalar oklar. Bir topar. Ya o nähil boldy mysal üçin Babşaňyň Nuraga bu näçe oglan masylda kalyan içemişin, su kalyan içemişin, gaçak kalyan. O akallı bir şey efir eder näme şu? Bir hilam konuşýar. Türkiýede dam gezi kalyan içi. Keyip edip. Yo bolmana bizde o zatda görkezmelikle o. Yani hakiki jenaýetler, hakiki jenayetler, bilen maşinler, görüň lan kurulur pravda. Kalyan üçin telewizora çykarylýan dünýäde Türkmenistan bar diňe. Han görkezin erkek bolsaňyz, başga ýekece dünýäni görkezin. Ýekece tutnama görkezin men efir TikTok taşlap ýapýan o. Aydın göne ýekece plan ýurtda da kalyan çekipdir we şuň üçin emine telewizora çykaryp maskara edip o plança tutko bastılar ya plança ceza verdiler diýip görkezin. Gaýtan munyal millet paradlyk edýäni ol dünkü Mehmet Fiýal öldürileniň jenaýatynyň arkasy o Süleyman Tursunbaýew fiýallaryň arkasyndan aklar görkezlen ok. Bu haramzada dünkü eja etýänmi? Oňa başaryan bartalandy eja söwmek. Bir bilen gepleş o Türkada söz adaşda sen ejeň näme diýip göberýär. Tapady o kim boldy? Ejanyň müňje getdiler. Bizim Türkmençiligimizde o inni şu namusçan Türkmeni bir wagt gadymy tarihdaky namusçan Türkmeni bir hile binamus edip taşladylar da. Şoňa öwrenşdirýärler. Öwrenşdirilýän politika ýürütdi. Binamus bolmagy. Salam, gowmusyňyz. Men gurlaw diňe ikiňiz urlaýaňyz da. Şu ýurtdaşynda da ordam ikiňizem.
Neme mi ruhsat almalı bir yerden ya onam notarusdan Yo, zatdan ruhsat almalı. yani men hayır. Tena nur bir mınt bırato gayrat ulusunla bir mıntla dinledik de hele kalyança. Bize gün giyce günüz kalyança kes. Bize yığnayan yok. Siz ne yığnayanlar kalyança kıp. Yok Basılmadı mı yok dostum? bilemiyor Avrupa'da. Turca'da da bilemiyor İkingiden adaplar. problemi o bir mıntla ikingiden bırakma da. Türkmenistan'da Hormatly kadar Aka ben Dağlı çekmek. kardeşlerimiz, bu Pramo efirde vatanlarımızda vatan Geçeceğiniz köyün haram geçeceğiniz köylerin sen ne doğunuz köyün biliyor musun? Sen Geçeceğiniz Muhammed ikingiden diyelim, yani necem geçeceğiniz çıkacaksın sen? köyün. Normal Sen köşe normal necem çıkacaksın? Hacı. balya Ne normal gece koysana. olala, yekeceğim olala. Namussın sen ya namussın mı? Asözün geçeceğiniz köyün yandan ala. Hacı yekeceğim bir zat diyecek. Bol Dursan yok o ya. Senin maskalan geçen kakan mı sen ne yüzüne diyorlar kalyan yığını. Niye biz çek oturda kalyan ne kim yığını ya? Onda hormatly Aka Dağlı Hacı Serdar yanlış kurulu. Geçeceğin ağzına tıkayın gelip yurtlarına çıkıp gur. Geçeceğiniz ikingiden Vatan havalarına çıkmadın o boyun. senin de. Dur Boyun adresin ver. ikingiden Dur. boyun ya geçeceğin ağzına tıkayınlar. Onun akal. Astarozna Geçecek hayvan. tabii. Men sana burada edeyim. Gayret et ertir video çeksene ertir. Ertir vatan havalarına yetiştireyin seni. Vatan havalarına ertir gündüz video çekip uğrat Türkmenistan'ın Başlama- içinden. Astarozna hayvan. Çağdaşma mırlamaya başlamıştı ya. Al sana yankını çakalı. Nerede vadi yara? Vatan Yo havalarına. onda Çıktı arabam. Türkmenistan'da haberlarda çıkan neme de ama zakon neme var değil de kap var değil de kadar değil de sulu Neme? çıkmış. Kurban gülüyle ter yalannak gitti hoşu var. Assalamu alaikum iyileşler. Selam. Aleykümselam hoş Aleykümselam. geldiniz. O mu Eşe- garraga? Şükür goy. Nura yankı giren adamın IQ'su neçe deyip fikir ediyor yani şu. 0. Yankı giren adam. 89 olanno Towson adamınkin impes nemesi şu. Towson. 89 hayvan maymundan zattan nemesin. Şimdi şol adam ne dip şol adam politika halk neme eyle beyle şo düşündürüp böyle şoma. Oldaj vatan havarlardan hem havarı yok. Ol şol maşini gördün mü Toyota mı ya Hyundai maşini aşağı aga deyip nomer koyup dur sonra. Onun aha Şoňa yetipdir boldy o başga zat gerek değil mi? neme Türkmenistan'ın avurları. Onun ahanın öyle barlar. Doğru mu? Günde Bunu o çekken zaman- niye? Barında görün. Yaman Hele toy kim vurladı kullansa orada. kullanıyorsan. Hiç pezeve. Yo seyret. Umit bizim derdimiz var ha. At judo A harpından ya harpına hemme kişi düşünürmek değerli bolmanam. Düşünmeyenem bolur içinde. Malam bolmaly, goýunam bolmaly, agsagym bolmaly. Bizim derdimiz o değerli bize şöyle 5%, 10% düşünýänler badyr ha hemmesi ýanky ýaly gömük değerler ha. Şolardan hem netije ýok. Evet, bakı. Doğan Yüz adamdan 10 adam ha bizim isleýänimiz o. 100 adamdan 10 Hazır adam şu çıkar. isteýänler- Güzel çıkmaly. Gelen. Toğdonsa neme bolaýsyn diýen ýok. Bakı. Gayradet şunu alsana. İsteğenler. Murat Kime, oradan kime? şartlıklı oturalı. Ya kıyın mı? Gurlede oturalı da bir gülüş oturalı. Yok neme gerek var da neme edip Ya gülüş oturuyuz ya. söğüşüp zaten oturup. Normal keşke çydap oturup bilýän bolsaň, söwüşip gidişip barýan ha, o da gülüşip oturasyn bilýän o da gülle otur da näme onu ýöne. Onu adam ýerine goýup turady, jogap berjek boýup söwüşip goýup dursun. Trenorovka Ölüm asıl diye de aslı ölüm diye. Yankı. Şonun toçka zreniyasını bileli de oradan alanı efire näme isleği var. Gülüş oturalı. Yok, Belki bir öğreneli yanlış diyen var şoňa da. adamlaryň kellesini öğreneli zat dili. Dinleýijilerimiz hem şonu eşitsin. Näme maksady ya var? medeniýetli diskussiýa edilmejek bolsa mene jogap bermeýän dogry maýdan. Tamam, Adam siz- şekilde siz söwüşmän beklap gitmişmese.
Mene Ya wagtda jogap pozitsiyası berdim. bardyr, şonu bileni pozitsiyası näme diýjek öyle. Belki Serdar Berdi Muhammedow Süleyman atasyny sewendir. Oğluna Aw. oturan karşıdır. Belki ano yegenler taraptadır da, yegenler Hmm. Yok. yegenlerin nemesidir bana. Çıkıptır. Rahat ayaklamız var. Nur Murat'ın rahat ayaklısı alayım mı? Alsana. Küçücük şeytancığı. Neme? Aktivistlerin içiyor ya. Bir Çepekçiler. sana yeni soru verecek. Rahat Ay Hanım. Buyurun. Ene barekene. Barekene Özlem Hacı. Oho. Ters okuy. Yahudi. Köpek gelip öküyor Özlem. Dil insanlar. Buyurun abi şeyen barekene bulan sakkalam. Gördünüz mü? Umid ağa. Rahat Ay Hanım buyurun. Nereye kaçıyorsunuz? O tilki gelmez miyim var attım. Tilkon. Ya Ne biçim Türkler benim kullar ama? üstüme saldırı otuyla tövbe estağfurullah. Bir yere acarı. Ya ben ettim kardeş uğraşma benimle. Olur olmaz doğumlardan çıkın. Ya Serdar Durduruş demedi yalan Nur Muhammed. Ya Okudum. kellesini sıyırıp vatana çıkarttırlar diye mi? Aa. Murat Kurban diýendir onu. Aýdyber näme bolupdyr? On Türkmenistan'a gidipdirler diýdiler burada. Dilde Ömürjak Umar Kuliýew ýaly etjekler. Serdar Durduliýew diýdiň beýleki diýsene men de Durduliýew bar nemen Sewiýadyň başçy bu nemen Aşgabatyň häkim bolan şoňa diýýäm kan diýip şuwat. Yok Durduliýew aýdýarlar. Uzun aýdýar. Akadipdirler diýýärmi? Şundanam. Yok. Kimligi ýok. Ya Tuzla'da diýdiler. Tuzla'da diýbeşdirler. Basym Men ýakynda Nuraga men şunu aýtjaktym. Ýene ýadymdan Basym Serdar gelýär Nur Murat. Neme Türkiýe. Moş Serdar gelse aeroportda ýa-da prezidentiň köşküniň ýanyna horan gygyryp, hani biziň adamlarymyz. Sebäp şol. Näme etdiň aktivistleri? Gan gordiňde. Men Nuraga men şundan Adam düşmanı. sizden bir zat sorajak şu wagtda. Men bir günüň içinde belki bir 10 günüň içinde Adalet Saraýynyň ýanyna barjak. Gelenne var Adalet Saraýy gelenne. Yok gelende dinlemez. Men ilki barjak Türkmenistanyň hökümetine men döwletime garşy da hökümetime garşy hökümetimiň bir kanun çalışan insanlarına karşı olanım için meni her üstüme saldırı otuyorlar, bana yardım isteyin. Yolda aldım. Murat sen amacın näme, niýetin näme şonu aýtsana. Hakyň bar. Men mörden iş yaraşýar. Bak. Tamam, şoň üçin prezidentin näme alakasy bar ýa-da Türkmen döwletiniň näme nemesi bar taýdy? Men gaçaga bak, men gaçak. Bir şekilde yok yardım etsin bana. Yolunu bulsun. Ya Turan birliğine bolmajak zatlar gürrüň neden Murat bar, Hudaý bar. Turan birligi yok. Hökümete söýsem maňa dokument berip şu aýda sığınmaca nemesi bilen galaryn zaty polisi nemesi bilen galaryn diýip pikir edýärmi? Oňa zaty ýok Murat. yok, ben iş yaraşacak kanun esasında. Näme etmeli misal üçin? Evet. Oňa zat gatykop. Inni hökümete garşy gitdi diýip onsoň ýa-da pasporty soroksyz galdy hawa inni ömrüniň soňuna çenlen Nur Murat şeýdip kötenip ýöne termenip bermeler hakkı bardyr, telekeçilik bolmanada, işi bolmanada, biznesmen bolmanada. Ya bu indi men Nur Muhammed ýokara şatanaýam benim. Öz çykary üçin käbir zatlar orta sokulsa halam oşo zat bilýärmi? Ya aga. Öz çykary üçin diýäňde halk üçin edip görürler. Halk näme edip görsen şonu jogap bersen, halk näme edip gör. Halk adam edip gör. Sen üçin men üçin iň bolmany istifade etdi.
Gelýän onda yigitler haýyş sizden. Nur aga siz zoom etseniz bir özelden gürleşeli. ya kösensinler Bak hon gelseniz. tak wagty var kösensin. Kösenmeli. Yok benim bu Yaman zat o kösenmeli diyecektim adam. sizlere. Bolmaýar mı? Zoom edin. Advokat tutanışı gördün mü? Senin şu temalarından o bir götüoklu atabayın ýejeň falany deňen gürüňleri haskylykly ho. Takşdy kösensinler o bular o. Bular wara öňem şeýitdiler, soňam şeýitdiler. Dernek açamyzda da gelin diýil edilmedi. Gitdiler başga dernege. Dogrumy? Häzirem şeýitdiler. Gitsinler o janyna, on gitsinler. Gitsinler. Ertesi gün kösenen ýene şolara Ya ben olar üçin däl. Nur aga men Türkmenistana barsam men anam babamy görüp bilmedim. Hakykatda men maňa ýardam edin. Börden men mysal üçin İstanbuldan mı bir iş yeri açacak, maşgala mal gelecek, börek gerekse anam babam mal gelecek, bir iş yerim olsun, bir kiralık evim olsun, bir yardım edin. Men yolda kaldayım, tek başıma zor yer oldu diyeceğim. Hakaýdýan, hakyň var, normal, hakyň var. Näme üçin? Çünki haçan bir aktivistler ýa-da halk ýurdun düzeldirkä diýip sen 5 ýyl, 10 ýyl kösünip görmeli zat ýok. Haçan düzelirkä diýip garaşmaly diýip zat ýok. Aynen, Nura Sen hem sen halan okdam şu hökümetde ýaşamagy. Şol hökümetiň kanunlaryny isläň ok, şol hökümetiň politikasyny gollaň ok, şoňa şanda ýaşamak, ýaşajak gelýän. Hakyň var. Aynen. Biz aslında Nur'a yanlış düşünmem. Biz bu zaten gorama isteyip yurdumuzu goramana çıkan adamız biz. Bir saniye Nur'a değil mi? Nur Murad edecek mi? Aktivistler düýden ok diýip kösünip görmeli diýip zat ýok. Hakyň var. Çıkalýan men yurdumu goramak üçin. Tamam mesela bir saniye yol Nur edecek. Paka vremin onda edecek bolsa. Täze hökümet gelene çelli ýöne bir bok edip bilmeýin soň aýdaýyn öňünden. Yok. Türkiye'den hem gitmeyen yani şonusunun garantisini berip bilýän. Tamam. Kameranı açýan. Videonu açýan. Türkmen pasportuny alýan. Gaýçy bilen kırkıp men Türkmenistan vatandaşlygyndan vazgeçýän. Türkmenistan vatandaşy däl mundan soň Türkmenistandan vazgeçdim diýip ondan soň ýakýan şonu ine. Ondan soň seni goýarmaýarlar Türkiýeden. Yok ben oynayalım vazgeçecekler mi? Ben Türkmenistan'ın... Ay senin beyin nemeye beynin çep tarafındaki nöron damarlarına ha? Moşerettir. Mena doğru maçtan var. Mena elimde pasportum yok. Bolsa men etjek şo. Näme üçin diýsen maňara şu hökümet barka şo taýda ýaşajak gel. Men ara gün kararym berdim. Men barsam şo hökümet şo taýda bolmaýa ýa-da şo hökümet şo taýda bolsa men bolmaýa. Bolly şo men aýron ýaly çürk kedik menki. Men böyle Nura ben böyle düşünjekler men hökümetiniň bollama politikasyna, bollama politikasynyň üstüne satýan men şoňlay. Şoň welaýatlary aýra-aýraçylyk etmegi, maşynyň rengi, ýok içerik salmadylygy, millet paralyk etmegi, olar ýaly hökümet bolmaýa. O hökümetem diýmeýän men. Satýan men şoň politikasyna. Kıylamam, uwaj adam edemok, etjegem däl, borçlam däl. Eger olar konstitusiýany hormat goýmaýan bolsalar, menem şolaň edip görün düzgünlerini, ol wapşy düzgünem däl, düzgünçiliklerini üstüne satýan men. Toýst, maňa gerek gel. Ýaşasy gelen ana pajalsta Türkmenistan barsyn, ýaşasyn. Soň kösenen wagtyňyz, ýanan wagtyňyz, agyňyz, bişen wagty bar, nalamaň ýöne gaýrat edin. Çünki çağırış edilen wagty gelin bilelikde bir edeliň diýen wagty gelmeýän halk, soňam ýekelikde agyňyz bişýän men size garantiýa berýän ýadaýyň şol bir ýeri. Bir gün her biriňiziň başyna biriňiz eýlerek bolýar, biriňiz beýlerek bolýar ýöne kösenýäňiz. Siziň başyňyzda ýetýär şol. Biriň okuwçy bolsaň, okuwçylykda köseýär, biriňiz diplom aljak bolsaňyz, diplom tasdikleşek bolsaňyz, onu kösenýäňiz. Biriňiz işe giriňizde kösenýäňiz, biriňiz köçede gidip barýakan başyňa bir zat gelip kösenýär. Ýöne her ýene aýratyn bir şekil gelýär. Nura. Kösenýäňiz diýeme. Prosto boynuzun etrafından Türkmenağa şäherine barýança 25 kilometr var ha. Ýöne-ki bir gün bazara baraýyn diýip 25 kilometr gidýän boynuzundan kä wagty bir
şol çerje baryançam 3-4 yerde saklaya seni. Gayı. Yöne yere saklaya. Gaýsam ýetik. Gaýsara men neme Galtamanlar ministrligi diýen oňlar. Awa. Galtamanlar Prosto ministrligi maşin bolan. sürüp bilen o normal köçede bilen. Korkup Garantiýasam sürýär ýok. bilen. Sen iňärkisi bir gün mardan gele bayramala gidip gelen nisen şo bayramala gidip ýyzyňa geljeňe garantiýa ýok Türkmenistanda. Şoň gelmän bilersiň, şoň akşam sen ol universitetde geçirip bilersiň, olaň Abizankasyna geçirip bilersiň. Garantiýa ýok. Niye edip onsan şula adamlar? Yine de gidýärler bir de şu gerek diýerler. O yine de bir de şu prezident mi gerek watan döni, watan ha, watan varlym o, doganyň twarlary. Watan gallym o. Kanun ýok ýerde watan nädip bolsun ay? Watan halky bilen watan bolýan bolsa halkyň ejesine tiki oturana işsat eden oklar. Anha, Atabaý diýilýär. Özüm Aşgabatda şol videolarda atla çekip Aşgabatda şol. Tapmarsyňmy? Git Sakarçaýda dowlet diýip prokuror diýip bir tanşy bar eken. Ya da ol harasat diýip bar eken, harasat dost eken, harasaty çağıryp gönü bir 2 saat zap prosesden aýdýa kimdigini. Tapçak bolsaň müň sany ýoly bar ay oturan ýerinden. Mesele däl ol. Kanun poz oturmy? Sen şoňa çäre görmeýän bolsaň, men şondan mysal alýan. Bular ýaly mesele bolýan eken o diýende. Bular ýaly meseleler bunýar bolýan eken diýip menen mysal alýanlar şo ýurtda kanunyň ýokdugyna karar berýän. Diýen. Bular ýalan bolýan eken ay öňüne geleni ejeň bajyň söwdürüp zat etdir. Keýp alýar ýa. Men bilýän. Şol imanna hökümeti dolandyrýan struktura we ahal strukturaň içindäki arkada çürükler tohumy. Keýp alýar şolar. Şu başga welaýatlary, Lewawa, Daşow, ahal Mara, Balkana söwdü. Keýp alýarlar. Özlerini beýik saýýar şondan olar. Näme üçin bolmasa şu neçendi 1,5 ýyl geçdi. Çäre gören oklar. Görmeýärlerim. Çünki olaň faşistlik ganyna bar. Şu hökümetten gelýär faşistlik, milletparazlyk. Düşünýän? Otaň men näme üçin ýaşamalay on ýerde? Ýaşan ýaşasyn. Men Nuru ben bir zat aýdyp geçjekdim. Şu gün TikTok'da gördüňizmi? Bir aýalyň ogly öldürilipdir. Ştaýda. Yüreginden bıçaklap öldürüpdirler. Belleçilik näme diýin? Yok, ol ayal varan bir makal menin Hudaýjan ogluny men o ýaman nämede de ol ayaly doda ulrak edilip bu açkyly baş ýalyk oturýardy. Jemşidi alıp bir zamanlar o şu narkoman çykda bir orta narkoman diýdiler. Maksat alıp kömek etjek bolup berediler. Barıp oňa da kömek etjek bolup beredi şolay. Jemşidi alıp zady alıp aktivistlere söwdürip oturdu. Bular watan döni diýip oturdu şolay. Men aýtmaýan Huda hiç kimin günäsine galmaly da oglanjak. Mana indi han kanun ýöresini indi şol aýalam. Şonça ýylyň üstünden gülüp oturdu bir mahal şol aýal. Dün öňkü şol aýal pakyr şol aýalyň oguljugyny gyz arkadaş ýanynda ekenmi şoňa lakatypdyrmy bir türkler onuň üstünde uruşupdyrmy? Gönüp bıçaklarlar ýüreginden. Eder, bulardan her zat garaşarsın. Sebebi sen kanunsuz gelip beren bir vatandaşsın. Ýöne şol aýal wagtynda aktivistler ýaman söýükdi wagtynda şol oglanjagyny. Hudaý bardy, çarpyldy. Jemşidi ýaýyny alyp söwdürdi näçe. 0941 User yazan mokam bolsaň Nur Muhammed bilen görüşsen soň eger görüşüp biljek diýsen. Şunu mümkin bolsa hemme zadyň gizli galya arkaýyn boluver. Liçkadan gör. Prokuror diýeti ama şu taýda jaýladylar ol ogluny. Näme üçin Türkmenistana gitmediler men bilmeýän. Allah can. Akıl versinler ýetdiler. Akıl verdi Allah. Geldim bu taý diýeti. Ýaýylarynda. Hayvanlardan tapawutlukda bize pikirlenmek diýip pikirlenin diýip beýin beripdir wara. Pikirleni ben gelen netijeleri şu bolsa oňa ağlamasynam, nalamasynam näme way. Biz haýsy aktivist şuna çenni maňa pul ber ýa maňa näme ber ýa men maşina aljak arkada maşina alabilmek diýdimi ýa näme diýdi. Haýsy özüne hususy bir zat sorady şuna çenni.
Haýsy sorady. Häzirem türkmeniň öz gününi özü görüp berä. Biz şunuň hemmesiniň haky üçin çıkan adamlara aktivist ne. O janyň şuňa düşünmeýän bolsaňyz, men näme üçin neýsem agyrmalaýan soň size? Men biz näme üçin agyrmaly size neýsimiz? Köseniň beter bolun gara. Garaňyzakdan. Ya men bir zata hayran, boş verin ya. Bu ikisini oturaklayıp serdarların oğlu bilen atasını korkup milleti garan daşar yurtta gulyalı görür. Türkmenimidir oğlanı getir. Ya kadın soruyorlar oğlanı bir ya özbek mi ya olmasa Türkmen tap ver kadın. Ya pezevek mi biz diyeyiz? Güleler üstümüzden. Namussuz mu diyeyim? Güleye üstümden yüzümüze karab kardeş diyeler. O ne Men wara Durun men wara sadece wara şu maksadyňam günü etibim şunu ýala goljak. Yaman uly gitýär. Diňe jenayetke gelin meni urun, gelin görüşeler. Diňe ýaryn bir gün var bu bir gün var bu maksadyňam başyna şunu ýala bir bıçaklam olay gelir. Şonan bara men saňa aýdanmy? Aktivistler etmeýär. Şonan meni öz hökümet eder. Bizim üstümizden jak bolarlar. Men size aýdaýyn. Öde eder. Çünkü o bilen ýan bir giden kirli şertnamalar edilip, kirli görüňler edilip, muny arasalamasa bolan o hökümet. Mesela şolu ayal bir kezek efirin men dinlende ärim prokuror men bära gezmäne geldim diýip gurla oturýardy. Men sadece şu gün şoňa takıldım. Näme üçin ölüsü bärde jaýlandy madem prokuror aňyrda. Gezmäne. Sadece onda korkuzmak için aýdýar eken ol aktivistlere laf etmek için, gep etmek için korkuzmak için aýdýar eken olaya. Ay näme Allah acılarını azaltsın bolyn öz garanky jaýyna oturup öz içinde sindirer da acısyny. Mara rastak beýdi hakikaty görüşýänler üçin Florial iş alyp baran bolsa ne öz acısyny ýeker ýaşarda. Hana arkada gelýär. Men ýat-geçdim güýçlü de şoňa zatlar içimde alyp kalýan da. Serdar Berdimuhammed belki şoň üçin gelýän olaýmasyn? Turçya, şoň gyýnan süldürmäne gelýän olaýmasyn? Burak bilen keyfet oturaz. Yok oğlum ben adamcı koltuk çayla. Tabii oyda oturlar. Yaptırlar. O Burak değil yanam bardı o oyun var. Bütün kızlar maskara o. Evet şu tayda kızlar boş. Programlara çıktı Türkmen kızları. Burak'a bakışına bakın bu kızın diye. Ya boş verin de diyecek olayım şu tayda bir neme var. Bir zaten sin ettiniz mi? Yani Burak Özçivik Türkmenistan hükümetini eskermedikligini görkezdi şu tayda bilersiniz mi? Oğuz Han'ın hep çekmişler ruhsat verseler. Ne mi? Oğuz Han'ın filmini çekmişler Türkmenistan'da. Ya o zatla 2015'ten beri görüşüp gelip oturan zatlar da başka bir vaka. Berde ben diyecek olayım şu sahnada durup bir-birden gürläp zat edende Burak'ın hareketlerini görün 52 hissesinde yani bir devletin karşısında çıkıp dursun bir hükümet seni davet et otaya durmalıdır normal duruş şekli var. Yani, Türkiye'de Erdoğan'ın yanında o Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç'muş o Nur Muhammed yanlışlık bile 52 hissesine giren üçün nämeler etmediler. Sen hükümetin karşısında näme hareket ediyorsun yaptın. Bak mesela ne bolsun deyip. Pikirimçe yanlışlık bilen etmedi oğlum. Yanlışlık bilen etmedi. Mesela burada değil mi? Etmedi. Hasap eden o. Zaten şunu bir zat var. Size köp kişinin berde yanlış düşünüp bilir o filmin nemesi var ya direktörü mü kimdi o? Rejissör. Rejissör şu Serdar Berdimuhamedov'un yakın dostlarından biri o. Bak bir zat diyeyim mi sana? Berde her bir artistinin mutlaka bir Türkmen işlerini var üyünde. Bak Alişan'da da vardı. Her kimde bir Türkmen ya özüğü var. Bu Türkmenistan'ın yağdayını olur pul için barıp o işlere dot. Şimdi pul için iki devletin arasında. Ama yürekleri onların da biliyor Türkmenistan halkının yağdayını. Ben gördüm ama benim rejisörün üyünde işledim. Senaristin üyünde işledim. Yani her bir işlerin üyünde mutlaka yabancı var. O yüzden Türkmen halkının ne kıynanışını onların farkında. Yok ben onu aktörlerde zaten etmeyen baş bela
Adyňyz ýatdan çykdy gaty görme. Sebäbi olar pul üçin işleýän adamlar aýdyşyňyz ýaly olar halkyň gynancı bilen nemesi ýok. Ine bizde 10 ýaly Türkiýanyň ýa-da Liboy bir ýurduň aktyorlary, ýaly aktyorlar kimi bar? O iki sany garry ýolbars aýaly bar, kim şu? Aydımçı kim şu? Dur, bewa bilen zat mı? Aa, Gözel Şaguly ýa-mı kim o? Gözel Gözel Şaguly bolan Cemal Tapar. Ana şolar mesela. Aa, şolar mesela. Ýöne ine neme bar? Bir şagal bir tilki. Bilemok näme bolsa da. Mesela Filistin-İsrail olaylarında mesela käbir Ýewrey asyrly aktyorlar, aktrisalar zatlar näýilnem etdiler, garşylyk görkezdiler. Olarda ýöne bar. Çünkü o adamlar gözü pul däldi ana başka zatlarda bolan üçin. Şu Cemal Saparwan tans kurjok nemesine näme üçin şagalaryny berýärler, gyýdlaryny berýärler? Şolar bilýärler hem şo gyýdyny. Gyýdlar satýandy, eýlek-beýlek. Sütünýorluk etýänden bilýärler. Näme üçin berýär ýene halk şoňa öz şagasyny? Bilmedim, Dubayda bu gidýärler, pul gowy berýändirler. Garam, Nuraga, näçin ýylda 2020 mi, 2022'de mi? Şu 2020-2021'de dolar çekerdiler ya kart. Şu dolar çekmene gelen 2 katından sonra dukvelin bir rotum diye neçi manat diye 5 manat. Öyle diye kadınlar pozulu otuyor. Türk hava içecek olup diye hersi diye ayardan ayrılıp kim Türk hava içecek, kim başka yurdu. Yok men marda yeğenim durmuşa çıkıp da Türk'te gidipdiler. Indi adamsa Rusya'ya gidip de kakası öldü de geçen geldi izine. Indi bütün çağlarına da Zagranda uğurladılar. Göç kaçacakmışlar Türkiye. Cayinam satotiler. Eden cayinam. Yaşlar kalan o gün de Türkmenistan'da emet kaydı oti. Ya bu arada Nur'u bir neme işitdim de bilýärmi? Yani yurdun yankı çepekçiler, indi näme çepekçiler o. Zady diýerler ya size. Söýýärler ya çıkıp ekranlara yankıýaly. Yurdun içinden täze gelenler bar. Şolar gurrun berýär. Halk garaşy oturdy ya, hereket etjek diye arada bir o taýda boldu, bu taýda boldu diýip gurrun berýärler. Soň ine şu efirleri zatlar dinleýäňiz mi zat diýip soraýam öyle. Hemmesinde habarymyz bar diye, hemmesini dinleýäs biz diye. Imo'da, YouTube'da diye VPN üstü bilen girip dinleýäs, bir-birimiz bilen paýlaşýas diye. Halk diye neme dur diye görüp hareket edip. Ya bir kıvırcıma seyredip otursa diye de bilem. Bolýan iyi geceler. İki yıldır ağlap yağladım onun için. Sol ayağın ayda radiyatları şurada yatladayın dedim. Hiç kimin kargısını da almam. Gülşat da, Cemşit de, hemmesi bak etüğünü Huday yaşadı. Huday can hiç kimi bugün görkezmesin. Onun en yaman zattır insanların üstünden gülmek. Ya onları boş verin. Batısının üstünden gülmek. Doğru değil mi? Çıkıyız mı bakın? Bir etmeli işimizi edelim, galanı Hudaya tavşıralım. İş etmen tavşırmalın, iş edelim. İş edemizden son başa varmasa ol Hudayın işi. Başa varsa da. İş edelim, Nur'a çıkalım. Bilmiyorum bunlar nähil ece, nähil insan men düşünemek, nähil gözler körü olabilir ya. Hiç tadı görmem. Bunlar ne alakalı dedi. Nur'a ben düşünemek ulan hiç. Akıl fikir ettiler. Yok karan o lepa şu günü varım benim yanımda hemmesi dinlep ya birisi dinlep İmarkısı azatlık radyo çelle fahiş ettim gelin biriniz. Yanımda bir olan oza polis beni yığınam etti. Ben yanlış edenim için Sura'da yere koyanım için beni aldılar. Polisler. Kanun pozisyon değil. Men var
tayinliğine göz yetiresinmeli. Yani diýäňiz ana şunýaly ýurdun içinde tayin niýeler, tehel uçun niýeňiz. Şoňa birazajyk göz yetirmek üçin watandaş tarapyndan käbir zatlar görüp bilip bolýar. Iňwerkisi yani Türkmenistanyň içinde üýşüp bir iş edenli, bir miting ýaly, protest ýaly bir zatlar üýşüp edenlerini hiç il göremok. Az da känne birazajyk bir dertdeşler bir gaýjak ýalylar düşünýärmi? Uje geljek derejemede geldik. Mundan aşakda bilemok yani tagama sürünüp ýör. Ya bütün ağzında deprem oldu diýip bilemedi oğa. Kuvvetli masal. Götü başa degenden gorkun niye? Çünkü onun ucu yitirer zady ýokdur diýär. Şu Türkmeniň yitirer zady ýogunny. Elinäki bardadan alırlar. Azatlygy, internet, baýlyk, saglyk, iş, erkinlik, o ýurtdan bu ýurda gitmek erkinligi, welaýatyňdan çykyp Aşgabatda işlemek erkinligi, millet paralyk diýsen hemme zat bar. Daşa diýdi şu. Şoňa ýaşaş diýilen ok, şu türme bilen deň daşa türme bölümeni gowy çünkü türmeden hemme de nahar berýärler sana. Eklenji aladan ýok otayda, azakany bir nahar berýärler otayda. Ne üçin? Şunu da yine de aramızda çıkıp ay vatanymyzy gowy gülýäli diýen adamlar bolup bilýär we şolary da şu halk yine mümkinçilik berip otýar. Iňwerkisi. Bolýa ýurdun içinde edip bilen ok. Daşynda da edip bilen ok. Yok. Biz özümüz görkezdik, edip bilýändigmiz. Bir ýer barmalan bolsak, tutulmalan bolsak, gapylmalan bolsak görkezdik, aýna geçip görse Hudaý. Hudaýyň üçin emesi bilen geçýär. Bizem özümüz karollik pasaplamyz ok. Eger şuňa çendi bize hiç diýip bilmedik bolsalar, diýmek belli bir derejede hakarlar biziň ýanymyzda gorapdyr. Çünkü biz hakykatdan hem ejir. Golluca köp galakdyr bolyn. Peýdasy näme bir İzmirden oturup gollaýar, bir Hindistandan oturup gollaýar, bir İstanbul'a gidip bör, bir Amerikadan oturup gollaýar. Gollaýan bolsaň ýanymda durup gollo. Nuri, bak gepine. Geçen deprem titreme oldu. Son şartlyň ýaýynda näme prezidentin owgana başsaglygyny dilep kömek etjegini aýdanmy? Son merhemetli prezidentimiz diýip aşağına zat ýazarlar. Bu bura merhemetli görmesek inanjas diýip benim yorum yaptım. Mesela şo gün maksadyň ýaýynda men diýdim ki deprem olmuş habarınız var mı diýsem deprem onun ýaýynda bir oglan oturdy. Indi maksada ýalakalyk edip maksat çyndanam deprem oldu. Tahtawazarda, Guşguda sadigem ýykyldy, okulam ýykyldy, okular boşatdylar. Ya men bir gyz Tahtawazarly bir gyz bilen işlen agly ejemlere ulaşyp bilemok. Deprem bolupdyr öýdlerine. Diňe şonu diýdim, deprem bolupdyr diýdim. Başka hiç sat diýemok. Ay bir gün efir açypma, soňam Abdullaň ýaýyna geldimde şolar şo taraf diýe düşündüm Tahtawazarly. Eşitdiňmi diýdim, meni diýdim maksat ýalana çykar goýberdi. Aýdan gepim şo. Ertesi ýaýyn açan men bir girdim, maňa bir söýg, ağzyna gelen haram, näme haram gep barsa söýdi. Men o taýda hökümet agzyma alam, ya deprem oldu diýmek de günäme? Halk bir-birinden habary ýok, halk bir-birine kömek, halk ýok. Türkmen Owganistana başsaglygy dene Tahtawazarda näçe adam balnisalara sygan okmuş. Şoň üçin kösönüň diýenler men. Şoň üçin ýani sen bir sözüňi seniň ýanynda durmadyk bolsa şo halk 16 awgustda aktivistlere şo imen şo kösünip berýän halk üçin bardy şo taý kömek bolsun şolary arda uğradyl prezidente danym diýip adwokatlar bilen şo halkam şo gorumol halkam gapdany durup seretdi. Şoň üçin wara men size birdik bu zadaý diýenmi? Öz durmuşyňyz birinji ýerde goýun o watandaşlar. Benim hep bir sözüm var. Halk nasıl yönetilmek isterse öyle yönetilir diye. Şunu için şular için nämeler etmedi o şu halk için. Yani iňwerkisi bir götü okluğunun ağzının payını berilmeyen olsalar ya da şu efirlerde komentar yazabilmeyen olsak da ölülüň lay urulup sürünüp ölülüň var. Küseni ölülüň adamlar. Biz gowy yaşama hakam edemiz ok. Näme üçin gowy yaşalyň o? Biz näme üçin? Iňwerkisi bir birinin ýanynda durup bilmeýän bolsaň da saňa öňe geçä diýem zok baýda galla. Öňe geçä diýem zok. Öňe bir ýydyrakda beýlerakda durup bilmeýän bolsaň
Näme şu siz üçin ondan görüşölüň o watandaşlar? Deprem oldu diyenimiz için ağzına gelen aydı ama yayınlarda götünü başını açıp tans oyuna oturan kızlarımız, gelinlerimiz de o bırak deyip planok sen näme için Türkmenin adını bulağa otuyorsun şu hareketi edip deyip planok men deprem oldu diyenim için bana diýmediğini bırakmadı ya. Diýmediğini kalmadı. Şuna vallahi doğru aytdyňyz ama nähili olar şu? Men her şulan var ati diýäňde 3 gün bolsa çykar, men her şulan 3 gün bolsa da çykjan anam ýok. Benim inanmıyorum. Vallahi Hudaý var inanmıyorum. 3 gün bolsa çykjan anam ýok. Çünkü yani Hemen Türkmenistan'dan kaçası gelipdi. Hiç kim bakın isterine gelen o. Sedat Peker var, Sedat Peker prostoja adam şolla bir kän bir 3 kişi adam ýok. Şoň 140 tane adam var ýöne. Şoňa oýundan ýalandan videoda çekip bilen oklar. Başyndan bir video çekseler iýdi ýan sırada ýalbarýarlar. Oýun edişip şeýlämi pirkol edip çykarýarlar ýöne. Edil kurtoýsyrap çekilen video göremok. Baram bolsa ötüş torutdurýarlar ýöne. Indi ola bir kakoýta bir mafia. Mafiadan halk çekinýär. Bizim Türkmen halkymız öz hakikaty üçin görüşmekden çekinýär. Öz hakikaty üçin lan. O sen bir nimeden gorkmaly, sen bir götü okuldan gorkmaly, o üçin o. Öz hakikatyň üçin görüşmän bilmelisiň ha. Ya ki nämen dogurdygyny ya da nämen ýalňyşdygyny bilmejek derejede çağamyasy 6-7 ýaşynda. Ya bir ýerlerde oturan bolsa sizin üçin görüşýär, o sizin üçin. Size gerek gel bolsa bara her kim öz gününü görmüşek bolsa bidem görýär. Gezip görsünler, efirem açamdyk, açsagan bolamdyk, beter boluň diýýär şonu. Beter boluň diýýär. Dünkü o atawaýalyk haramlardan görýän wapşe bolýan onlar. O ece wajyty öpüren haramlardan gaytam pulwar nokleýarlara. Dün mesela mazahist o bizinkiler o. Bular ece wajyty öpüren gerek. Bulara ejede gerek gel, bulara mukaddes adam yok, vatanam gerek gel, bulara halkam gerek gel, bulara. Türkür, tüdürcek bolýanyň mı diýerdiler. Hawa tüdürcek bolýan, men marly, şu marla ejeň sken bir zat diýen wagtyň, meni marly hökmüne gaýtaryn berer. Gerek bolsa marly bilen ahallan ursun törmeli da tüdür aýar doganyň ki. Gerek bolsa. Mesela öldürdüler ha, o paketçi onu. Öldürdüler ha. Şol oglan ejeden tögün üçin öldürilenmiş zat diýdiler. Bu şatlyk maksat her gün ejeden tögün otira berilene. Atawaýyň efirini dinle, ola wagty Assalamu alaykum. Öňüne gelene diýýär. Namussuz soňy ýok ederler. Meniň ejem galmady, onun ejesi galmady, Aýtdur Sultanyň, senin aýalyň galmady. Nurum 70 ýaşly ejesi galmady Nurmuradyň. O zaman bu näme için bu hökümet o ece bilen söýüldi diýip o öldürilýärdi bunlara hiç. Nura garan oýlap men bunu 2 minutdan ýokşur bilen. Bizde de şeytan oyun oynayabilir. Melek yalçağlarımız kalmadı. Yok öyle değil. Birinin ecesini tekzid edin, zalo alın, şartık şeyhipin canını ortaya koyun. Benim için canını ortaya koyun çıkın gidin diye. Öyle onu tekzid edilen mi? Edes mi? Yok, kanundan bozmalı, kanundan çıkmalı. Her zatını bileyiz bizde. Bizde mafyaların içinde gezip yiyoruz. Yöne edes mi? Etmez biz. Bunlar ne emeden saldırıyorlar. Ya tanımadık kadının suratını çıkarıp ya bu aktık görmeli adamı ne emeler değil mi? Namus. Sen namusuyla ne işin var? Sen ecen namusunu uğrayıl ki. Ecesine değilmedik zaten kalmadı namusu. Gitti geldi Türkmenistan 2 gezecek. Yine gülüyor alı. Namussuz da bunlar o. Yok abi. Nur Muhammed'in Aydışyan bizim halk hiç tık yok hiçbirisinden. Hem mesela Türkmenistan hiç kim baş kaldır onu hem Türkmenistan'dan kaçacaklar. Sağman gitsek oluyor diyor oteler. Eden caylarını bak ne çırlap şotaydı men yeğenim işlek etti şu cayı iş etmek için. Şimdi o cayı satıp kaçacak oluyor oteler. Ulu gepe bir toğla eğer var ben namusuma değilsin de şunu yaledim. Ayden Nur ağa etme şey et. Ya adamın gereğine değilmedik zaten kalma namusudur ha bu. Yok saldırıyorlar. Ya bu adam
Her türlü adam yapılar. Bana misal için Oturup bara Göktepe'lere, Göktepe'li yatıracak, ise Nur'a pul verecek, ise yapayım. Köpanyalı Türkmenler. Narkotikte oturan Türkmenler. Var ya aşk oğlanlar. Ben diyeceğim yatırayım. Gerekse. Nurmurat Turman şu birinci yurdumuz dolandıryan hökümetin esasen Göktepe'li ve şolun garnaşları esasen şu Göktepe'li olan son. Häzir oturup uzakluğun biri oturup Göktepe'liler siz näme mi Göktepe'liler sen edeceğin näme deyni otursa da yaman salt yeterler izinden. Çünkü bular var ha özünden başkasını millete mazaplanoklar, adama mazaplanoklar, özlerinden başkasını. Şoň üçin atawaýallara yol var Türkmenistan'a. Şolara yol berilýär. Şu atawaýal haramzadalara şoň üçin yol berilýär. Näme üçin? Çünkü özleri ýetmenok, özlerine deýlenok. Ölýän özünden näl? Hawa. Öldürýärmi? Bas, olar öldürýär hawa, bas deýme. Hawa diýäm, olara diýär hawa, bas deýme. Yine de gidýär biziň halkymyzyň içinde men ara şu ýöneköy sada watandaş şolar gollaýan röýdem. Çünkü haramzada bolmasaň men ara 20.000 30.000 manetka sowatlyň bilemok. Ýewropada ýaşasamam. Zynýalar 30.000 50.000 60.000 maneta zynýalar. Nirden gelýär? Ana oturda söýsen sorak berani haýsyňyzdy bilýäňiz, yani aktivistler haýsyňyzdy bilýäňiz, 1000 manetadan bilýäňiz var içiňizde. Hiçsem ýok. Halkam ýok, ýöneköy sada watandaşam ýok. Şoňa zynýanlar diňe şol tybar kuruk var, mafia kuruk, banda kuruk, Göktepe, çürükler tohumyň mafiasy. Şolardyň ýa. Çünkü olar keyif alýarlar. Ýankal millet parazdan, atawaýaly gandondan, tire parazdan. Ve tire parazlyňam halkyň arasynda fitne sokmak diýip ýürüten maddasy bar. Fitne sokmak, halkyň arasynda fitne sokmak diýip. Näme üçin çäre görüňiz okşoňa? Ha biz ýala taparsyňyz 1000 san maddany. Tapansyňyz farhady bir giden. Yalan ýalňyş tökmet maddalar tapdyňyzam, Murat Düşeňpe tapyşyňyz ýaly tapdyňyzam. Siziň wara siziň adalatyňyz bassyn, siziň ýüze waraňyz dağa açdy. Ýöne halk oýunok men gaharym bilen ýer. Bu halk näme üçin oýunok? Yo. Nur'a watan. Yo menden gelýär. Men pikirimçe wara şoň üçin hiç gynanmaň. Ýaşaň adamlar diňe şuwunuňyzy bilip ýaşaň, erçiliňizi bilip ýaşaň. O gat. Benim öyle yapacak Nur'a bak. Üçün soňuna bir hepde soňuna pikirlenmäň. Diňe özüňiz bilin wara. Men size aýdaýyn. Küsensin Nurlay. Biz bular üçin nämeler etmedik halk üçin, öz durmuşymyzy, öz saglygymyzy giderip. Nämeler etmedik. Hawa. Kalmadı. Nidastoyun bu halk. Halk nasıl yönetilmek isterse öyle. Bizim halkımız, ben hani Türkiye'de sizin halkınız hak etmese bunu Huda yaşatmazdı diye. Siz öz hakkınızı sonra bilmeseniz başkalara gelip de yine derler gelip de birbirinizi ipliyoruz maskara olup diyor. Geri onu gidip hakkını sonra bilen oklar ama nerede TikTok'ta bunun suratını çıkarıyorlar, bunun suratını çıkarıyorlar, ay bu ne ala o bre. Bugün onun suratı çıkıyor, bu kezzap maşenliklerinden pul aldı, doküment doğrular verecek diye. Birbirini dolandırmayla böyle edilip yetim çağlar oluyor, atası kezzapçılığı edip böyle. Ne şanyana oldu bizim halkımız. Birbirini dolandırmayla böyle. Her gün bu maşenlik çıkıyor ortaya. 2020-nji ýylda Dubaýa baramdy. Türkmenden gaçyp gören Türkmen şow. Bilemok häzir hem şeýledir İstanbulda da hatda. Türkmen bolsa gaçýa. Türkmen bolsa kömegim edip ýölenok. Ýanyna da bara söylenok. Ha gördüm da biz hem özümüz şu kömeg etdik, nämeler gördüm. Aýyny. Dogry maýdaýyn, ýeke ýaşatam gowarýan. Ýanyma birini aldym, ha nämeler gepläpdi. Nämeler kömeg etmedik. Öz Maňa diýerler sen näme üçin şunu aýtdyň. Aýjan men adalet üçin çykan bolsam, ertirkun men özümde bolýan zady gözüm ýan bolsam men hökümetde de göz yumarym. Diýmek häzir men göz yumamokmy? Soňam yummaýan. Şu dostum bolsa şu terk edip bilýän gerek bolsa adalet üçin. Ya geçen ýaýna gelip birek aýar, sizler şonyan kömek edýän bolsaňyz dep, ya senin prezidentin kömek eden o. Aktivistler näde kömek etsin?
koskocaman Türkiye'nin devletine göç nämedäki ýa-da şubedäki adamlarymız çıkartın son ýana ökde bolsaňyz diye gelip. Ya senin koskocaman devletin eýe çykany 4 sany aktivist nädim? Elinde şey düşünýär bunlar bir näme var? Sehirli çubuğu var, düzeltsin emme zady aktivistler. Lan aktivistler sadece sizin gürläp beyninizde sıçak bolýar. Nämen hawa biz kömek edebilem zok dip dymmaly diýip pasaplaýam kanno. Kendisiniň bary işleýişi. Hiç saat gelen o. Son bir ayal maşgaly öýden bir gyýsaga berip şöý diýip. Öýden bari gelip gala şu gyýzlaryň da, erkekleriň da böyle gelýär, şu Türkmenistan prezidentiň tarabyny çalyp söýgenleriň girin profiline diňe ýarym ýalan suratly gyýzlarymys. Ya sen zaten Türkmenliň öýdüň ýaly gelip Türkmenistana ýe çykajak durumyň galmandyr. Türkmenliň ýadyňdan çykarypsyň eýýäm sen. Ama gelýär prezidentiň tarabyny çalyp bize söýýär. Yok. Men bir zat diýjek. Jörde mergen ulan beşsin. Bir Türk vatandaşyna o jaýda geroinmi, bir zatlar içip oturan narkotik bir minut ol ýapa. Narkotik içip oturan adamny görkezip bugün bilen de narkotik çekijek, keyip edijek diýen kadın ma vatan dönüp diýipdir. O mu cenayetkar, men mi cenayetkar? Yüzüme arap vatan dönüp geldi bunu yok edin. Mergen gülüň sen o şemal nirden gelýän öwrlen argyllap duran näme howlu ýaprak. Bir günüm bizi ýyglap otyr, meniň çağam görülemok, ölsün Serdar Berdi Muhammed, ölsün hökümet. Ýene şemal nirden gelýär şo tarapy ýykylýan olu. Olu Ya ýarkän. nerede pulgadan iyi otelar sandık halkın barca işlerini o yatırıp otelar kim bilir 4-5 tane bu adı özlerçe at koyarlar blogger mi özlerçe özlerine at koyarlar TikToker deyip at koyarlar birbirine puloklaşıp maskara ol otelar söğüşüp. Bilmen oğlancığa ölüp diýen aýdy mı kaýyn? Çok pul üstüne pul elif diýen ezil etti. Bir gün Dubaýa keyip etmene gidi. Maşallah gaýs. Son ýoklar bize Türkmenlerimiň näme bolsa da ahirine çilip alýarlar. O näme diýen Nuraga, ol ýapa. Bir kadın maňa jaň edi. Özem men diýen o zat şirket eken. Kadın diýe ki, men diýe oğlum etirjek okuman. Oğlum etirjek şoňa bir viza oňa berdiýdi, okey diýe. $1000 mı şuňa pul beren? Vizası üçün. Bahşi viza diýer oğlum. Hökümet üstünde girmiş. Ol ýapaýan bir zat etdim. Ştaýda rahat aýdyp gepaýdan geçen ýazdym. Sen de Türkmenistandan çoğun taktın oğurluk edip diye. Vay, men Türkmenistan'da oğurluk eder yani men bir döneke halktım. Nämesin oğurluk edeyim de geleyim men. Oo, tankyd etmäkäňe sen hiç kim tananok. Hökümet tankyd edip başlaýan bolun. Sen o taýdan oğurluk edip gaýtdyň, sen sokup gaýtdyň bolýan. Be, giň göräýmeli. Mundan öňe ýoktuk, birdenem baý bolaýdy o zatlara. Öz oğurluk edip köýde edip beren bir 10 kişi gün çağam garny doýursam bolýar, jaý etmäge kellemde de ýokdy. Garny doýursam bolýar bir ýöneke halktym. Meni gözü gördüm. Men şonu ýandyr diýip düşünýetdim. Bizde şöyle boyun eğmeli prezidentin ediyenem gowy bularyň bizleriň miliselerimizin mana bularyň polise buyruk gelseýdi. Bizenkiler neden çykjagy belli de eline radar alyp. Doğru Ayşe. Ben bugün sen bugün izin kullanıyorlar da işte cevaplı bolon bile milisamiz çıkıp dediğini aydışıyorlar bizenkiler. İzin kullanmıyorlar şu pul işlerini deyip de en başın gelip taşlar çıkıp şu deyip o maşin tutup pulgadanı deyip düşünüyor bize miliseler diye. Ava adgul vatam işlapıyorlar olur. Murala, o lapa bizim Türkmen yigitlerimiz var ya böyle şoförler. Misal üçün motorcular var, şoförler var. Cennette gezendir o. Pul tölemeyeler. Ceza. Durun hemen soracaktım oluyor.
Ýen ýaňy aýtdyň, aňardan wiza aljak bolsaň, şol wiza sentra barp wiza aljak bolsaň 2000 euro wizatka bardyr ha. Hehe. Aha. Vay özüm çarjydan biri ormana başlamış onu görämesek normal viza 100 tutsa Özbekistan'a geç gelip bir viza üçün Özbekistan'a geç gelip sonra Türkiye'ye gelip oturarlar var kaybetse. Mesela şimdi çarjı näçe viza taksılarlarsa viza gelip oturmuş. Indi 2000 dolara çelpul sonra oturmuşlar. Men ayakta 10 dolar verip getirip oturuyor oğlum ne? Vizası çıkmadı birinci. Şimdi ara adam o vize çıkarttı oturuyor. Ey be 2000 dolar verip diýme şo taýda ýanyny şo derejä esipdirdi adamlar. Şo derejä 2000 dolar indi Nur ağa garam. Bir samolyotda näçe adam sygy? Ay samolyoda var 777 eğer sen 280 adam sığıyor 300 adam Bak sığıyor. 250 ortalık 170 minimum sığıyor. 250 diyelim abi. Boş ver. 250. Şimdi yol 2000 dolardan hem diyelim başka bilet parası zaten biletem alacak olsan Ay otomatik acı kumba doğal da. yani alırlar onun içinde çok 100 tanesinin alanına da ulla ummasız pul oluyor ha oğlum. Ya edil bir karıyın üyüne girip bazen iyi oturan çörüğünü alan yağlıkta da abi. Sen garip halkından 2000 dolar pul alıp otuyorsun aşağıdaki. Hiç mi kudayınız yok? Ben pul ne diyor? Doğru Düşünmüyorum. Ben Arkadaş gözümden çok rahat gördüm canım doğru ama diye. doğru ama ben üçüncü adam oldum. Biledim Doğru, var halka mı? çolamaz. Baktım. Allah can nemi arkada alı serdarımız size minnettarlık bildir yani 2000 dolar edeninde şonu var ya 5000 dolara çıkar. Ömer biletten işlediler deyin dinameden işle başladı. Bilede zaten 75 milyon en az Gowa 55 milyon diye. Gereğim şol domu oturan halka. Aynen. Ay dotine iyi oturan çörün bir garip üye gireceksin taktal bir işikli iyi oturan çörün şöyle bir önünden alan ya ne ol 2000 dolar. Halkta yok zaten siz kan sordular ya. İlin ne geçti ya. Yeni mi motiveler? Ama halk dine şotaydan çıkası öyle hiç sade karana oynadı halk. Öyle yapayım ben sizden buradan soracağım. O Türkiye'de geçen de fırın cezek geliyor oturuşumuzda. Edil gözünüze kulçuluğu el oturuyorsunuz. Beğenirsiniz ha. Sebebi. Evet ha. Sebebi ben aeroportta hadi. yıla otururlar. Beğeniyorlar diye geçti. Şu yere çil dağırdaşıp oturuyorlar diye. Ayalda onu kat niye de bir kez gelip gitti. Şu tayda 150 adam vardı. 150 adam migrasyon başlığının 500 manat otam taşlar gidin diye diye. Doktorun Arap aydık tuğlar diye. Tövbe estağfurullah. Ne olsa yok. 2000 dolar verip kulçuluğu hadi yalar. Kaysı Çepek çalışıyor samolyotta çepek çalıp beğeniyor halk diye. Vıraş samolyotun içi vıraştan Moğolim'den doğulu diye. namusun satma. Bankta iddia oturuyorlar diye. Şey abi özlere bir görüşünü toňam Hudaýdan garaşyp oturlar bir gün diýerler. Hudaý näme etmeli bular? Ya son halkın şonça gelip çıkıp gele oturan görüp mesela maksat diyen adam 3100 dolar sonra oturdu. Indi häzir imsin boldu men bir kere 3100 ya senin Türkmenistan kovası niye halkın 3100 dolar soruyor? Gittir ha. Takmen doğru Türkiye'de kalacağınız için deyip 3100 dolar pul soruyor ama halk gitsin aldın hem için sen 3100 dolarını alıyorsun halkın. Türkmenistan kova. Yok öyle yapma. Ben Türkmenistan ne Türkler'de işte ülkede mi onca pul verip görmek, gitmek için koronavirüste dahil ne pullar işte 4000, 5000, 10.000. Kardeş ülkede mi? Yok Otelde indi. Azıcık şunu bile kelle işlemez Türkmenistan kova. Arkadaş çok rahat. Arkadaş çok rahat şonu da. Yok Nur otelde indi. Kızı pullar tutaydı. 2000 doları boş ver. 2.500 dolarını 2000 dolarını boş ver. Demek vay bizim yurt. Yani Şotaydan şonca pul verip geliyor. Şotayda arkadaş şofrat yurdumuza dili getirmeyin diyenlere ne mi diyecek? Benim şunu diyen de ya öyle olur o da arkadaşlar. Gülesin yerine oturup var. Merhametli serdarımız yaşasın büyüdüktür. Ya o hani kömür olacak diyor ki onu bir övüptürler.
Bir öğüttürler. Ajana terdar var aydan düşen ýaly bolanlar o prezident bolandy. Hiç taat etmeseň öwü oturan halkymyz var. Mal- Medal ver otylar. Yaman o diýip bar eken ýandyr. Zaten Nura zaten Niyazi para bizim ilk Cumhurbaşkanımız Niyazi. Malyal oynayan millet matene. Yok, bir näme çıkanmış, anekdot çıkanmış. Yurttaşından o bizim Serdar prezidentimiz, iki prezidentimiz var endi. Maňa da iş o sen prezident oldun endi Türkmenistan'da. Maňa bu iş tap berdi. Hakan bilen bir iş paylaş, iş zaten iş var mı Türkmenistan'da? Diýip. Dünya bir konuş kalanlar. Ya. Kakam bilen öldü. Doğrudan hiç tapıyor. Ya niye? Kimiz bir yeri pen paylaş. Hayır, hükümete başsağlık dilemeli. Olsa kalkmaz, hep lavatı. We dawa men bir soru berjek ştadak watandaşlar hem meňe bir soru berjek. Yaman aňsa soru. Ýöne yaman hem yaman aňsa hem yaman kyn soru. Bilen ýastyn, menen bilem ok jogap, menen bilem ok. Hatda şoňa bayrak elan etmeli. Ol şatlyk şeýle edýär. Bilene iPhone ýa $100 başlalyň. Ýekeje soru, iň aňsat we kyn soru. Iň aňsat we kyn soru. Taýyn boluň eşitmäne. Türkmenistan'ın prezidenti kim? Kim Türkmenistan'ın prezidenti? İngan Şatlık yani ben oraya değilmişim. 40% daha terdar diye 60%'den kurban oluyor ya da tersine ayrıca tafavut yok. Bu ne demek biliyor musun? Halkın ucu yarısına yakını beyleki prezident diye yarısına yakını beyleki prezident diye. Şun ödün maskarasılık değil mi? Yo, şatlık şehirde Türkmenistan prezidenti sizin ne memnunsunuz var? Ol prezidentimiz değil, ol arkadağımız ol. Onu değil mi? Ol gizliğin arkadağımız. Gizliğin arkadağımız şatlık şehir. Bizim göz oncumuz, boy soncumuz şatlık şehir sayesinde bir yüzden bir kanusuluk görüyor. Adalatsızlıkların üstüne açı otuyor. Değil mi o? Bizim gizliğin arkadağımız. Ya Nurağa, ilk ben Niyazıp'a biz atamız deyip ecemize zikmedi vereyim. Bu şartlık hep bizim tutuş Türkmenlerin ata oldu bu. O Türkmenlerin arkadağı oluyor. Beylede bir televizörde bir yeri var. Men arkadağı diye oturan. Onu düşünüyorum yani. Ol kopyası mı, padjelkası mı? Zaten o maymunluğunu, hayvanlığını ayrı gittiler gelip. Onu Rozda oturan bir tönge aydanını dinlemek edeceğiz. Belali devre gitti. Nurmurat,ken sonra o yine soru çıktı. Yani Türkmenistan'ın arkadağı kim? Nedir onu versen onu verecekler. Türkmenistan'ın arkadağı kim? Şatlık şehir mi, Serdar mı, Gurbanoğlu mu? Tak что iki prezidentin kimdigini bilelim. Murat Kurbanov. Ol elektronlu prezident ol. Hükümet prezident olacak özü. Gurcu meclis var. O Iklimovlar. Meclis kurdular, tribunala verdiler prezidenti. Suud kurdular, tuvalama karar aldılar. Terzi devlet mi? Ya terzi hükümet mi? O terzi hükümet Nura, eğer de arzuna yeterse padişah olacak da saparıklayız. Şu aşağıda Vendetta deyip bir alan var ha. Ya Murat Razak ya da Kerim İsmailov şu. Menzidayda. İkisinden biri. Ben bu halka düşünüyorum ama bu halka ne diyeceğim? Benim sözüm kalmadı hiç şeyle. Lütfen ha, o lapa. Ecesine soğuk bir ay, ağlap bir ay, Türkmen gördüm ama. Arak adamı yok yani Gülşat yanıklar aşağı arak diğer bir yazıyorlar. Arak içmeyen adamı arak har ettiler, narkoman ettiler, tövbe celer ettiler, her zat ettiler. Ya arkadaşlar. Ne adam olsa var boyatma ne yeterler. Kuday şükür iki çağımı hem en ağır. Kösünün yerlerinde var ha.
kösenen yerlerinde din arkada şöhret diň o dolu maýdan. Şeýseniz torsuňuz bar. Kösenen yerinde Oynatma. arkada şöhret diň. Aslında Türkmenistanyň ol içindäki başga sadanlar bilmäneden olkan o. Bir daha kösenem zok diye. Siz kösenýäňiz näme diye arkada şöhret diye. Näme men näme şu mene kösenem ok diye senem goýun bolup diye karşılık görkezilmän olsaň aýagy aly bilmän olsaň aý birleşip bilmän olsaň arkada şöhret hak ediyor diye. Sizlere şolam Olmaz keýen diye diye. de. O beter bolum Olmaz diye. diýen bize. O yok olara gülýär diýýärde geçikýär olara. Öz arasynda içen wagty olaram Bak, yetmeli adny etýändirler. Ýöne Biri biri Ekrana oynadı, çıkaran biri at oynadı ha. bak şu kayda her Türkmenistan Türkiye'nin artistler vardı ya. Yine şu hükümetin tayarlan adamlar onlar karşıladı, onlara gül verdi, onlarla bir yerde sirk gördüler, atma oyunlarını. Bak bu adam Özbekistan'a gitti, Murat Özil. Pakistan'a gitti geçen. Adamdan geç bilmedi. Ama Biz Türkmenistan'da cennette yaşayız ha. yaşacık bir çağacıkları gülüverdir o ti. Çağacıklar Biz cennette yaşayız. Öyle yapma, öyle değil mi çağlar çıkıp gülüver o Cennette ti. yaşayız. Hükümetin özünün tayarlan adamlar çıkıyor. Sanasın 10-15 tane adam var. Bomboş adam yanları da. arkada şöhret diň o watandaşlar şeýseniz torsuňuz ana arkada şöhret diýip bera biziň o Murat Kepterimiz. Kepteri serçämiz, hüpüpümiz. Aktivist eken ha ol Trofkadaky wakada köçä çykyp näme şu wagtky ministr safarlyp mı näme götüne depen menlip sesleri var. Aktivist eken ha ona arkada şöhret diýip edýärler. Basın gidem şeydiň o. Arkada şöhret diň diňe. Mesela ben artistler eterna hamuradım. Son Türkmen basıl geldi. Ondan önce hiç öğün oktu bizlerimiz. Türkmen basıl geldi. Oğlum övmeye başladı. O. Yaratın, buğulasın. Burada kötönör bolun arkada şöhret diň ara rastak görüşüp Nura var. değil mi? Bu şatlık köpeğin sahibi kim kala? Arkada şöhret diýende wara ýüregi bulup duran ýani etmeli bu halkala. Arkada şöhret sözüni eşitende zynatlanıp mırrygatlanıp ol depresyon etmeli. Bizler de deprem bizler näme diyor? Näme bir taraf devlet bizler de deprem bolmaly. Halk edayem bolmaly. Bize hiç sat olmadı. Biz bir taraf özlerçe şey geçiyorlar, dağlara geçiyorlar. Ne diyorlar mı? Ne diyorlar? Bomba da gelmedi ya. Fırkol diyorlar. Bizde bir taraf devlet değil. Bizde de depremem olmalı. Tabii hasiyetim olmalı. Hiç sat olmalı. Biz yalandır o zatlar diye geçmeli diye. Gözümüzün önünde ölseler de yok ölmedi diyemeli diye. Demirgazy Kareýede 10 gün ýaz elan etdiler. O kimçin wara kimçin. On kakasy ölenine 11 ýyl bolupdyr. 10 günmi 11 gün, 11 gün ýaz elan edipdiler. Gülme olmady diye. Tövbe. Gurban bilen istemeden o. Ama atasynyň gili ýetip gelýär aprel aýlaryna, mine hemen martdamy, aprelde. Gülme gadagana da. Deprem oldu diýmeler. Halk zaten berdaksa tahtawazlarla oglanlar, gyzlar üýmide gepleş bilemiz ok diýip aglaşyp aýlanyp berler. Panik, sen halky panik edýän diýýärem. Ay o çella 3. Jahan urşam çykjak Nuraga. Merak etme. Awa. Onun için halkımıza akıl, fikir versin. O yalaklara Hudaý can vicdan versin, insaf versin. Arkadağa da şöhret versin. Arkadağa da şöhret yaşasın, arkadağı serdarımız. Gittim ben. Ya men de efir yapacağım bu arkada bir başladınız size. Sizden bozuldunuz. Efir yapacağım. Arkada şöhret. Şöhret. Yok, arkadağı serdarımıza şöhret. Arkadağı serdarımıza. Beytmen ya, bol olmasın mun yalan bol olmasın. Beytmen de. Otursana bak ne yapacağım. Hudaý Ama sen bir 90'dan çıkıyor, bir 160'dan çıkıyor.
öňe çykyp gollama aňarda dursun, gollaýanlar gollaýylmaýan bolsa arkadaş şöhrat diýmeli orada. Näme diýjek başga? Bakyjan. Türkiye'deki Onda şunu şüphelerin alayım oyanması için arkadan diye bilmeyin arpa bir da yan adam veriliptir size. Şonun size şonu yani eziyet çektiriyor diye oyanması için diye hakkını istemesi için diye şunu ya ahuda önüne serot diye hem medat gıyna ot diye ama yine de halkımızdan ses çıkan ok diye. Yani bizinki var ha, bizinki Türkmenistan'ın ýagdaýyny bir söz bilen eger analiz etsen, Türkmenistan'ın häzirki ýagdaýyny geljekde dünýä belli filozoflar, alimler Amerikadan, Ýewropadan gelip nädip şu derejä gelip billi bir halk, bir jemgyýet diýip öwrenilmeli. Bizim ýagdaýy. Men size bir zat aýtjak. Şu derece Bu dälmi? Nura yaman kıyın yani Allah Türkmenki. rahatlık versin. bir minut gitmene. Gideyim mi? Lara? Bir şey gitmeli. Ya oturum biraz gurleşip oturalı. 2 gün işe gitmedim toyçuluk Hayır sonuçta diye. bir gurleşip oturalı yapes ya. İşim var. 15 İşim var. Baktım. 15 minut. O da kapatacağım diye ya da oğlum işte. Ya 15 minut kapatmaz ya bak. Murat en küsak demek ne senin? İçim ıstı ya. O resim geldi. Evet. Karan ne mi diyecektim ha? Gideyim ben Nurvat gerçekten. Ya hadi Nur'a. Yattan çıkardınız. Ben sadece şol bolanda atlar bir adamlar azıcık akıllansın deydim. Hiç kimin ölümüne gülesim gelen ok ya da kıynaldım, ağladım görüp yaşayacak oğlunun. Halk şundan azıcık sapak almalı. Bilmiyorum ne mi diyeceğim bilemem ben bu halka. halk yaman akıllı ýöne arkayım bolun. Yaman akıllı. Ya biri Öňüne çaýyny alýa. halk. Öňüne çay, her gün akşam öňüne çaýyny alýa, çekirdeğini alýa. Ondan soň açýa, telewizor açan ýaly. Şu gün akşam aktivistler näme gürleşýär diýip ýöne. Aktivistler hem ayıp etdi ýöne halka garşy bara. Näçe günden beri efir edeňiz jok. Ya soruyorlar diye mi soruyorlar? Onu var ya normalde normal hiç kadar yatıp soruyorlar. Ne için Dursal tanıyayın açın? Ya o aktivist ne için? Havların var mı? Kızıklanıyorlar yine de. Şunun için aýdýar-da akıllı adamlar büyütmeýdi o. Çek gel näme edeýin? Çıkmany, ýanynda durman, başarmayan halka näme edeýin? Bidem adam olaram etten bolsa, bidem etten ganan. Onda siz Nur'a. Halk için hareket edeňiz jok siz. Bakı, hakiki Allah var. Bir günden Adalet Sarayı'nın önüne çıkacak ve şöyle Türkiye Cumhuriyeti'nden bir hayiş edecek. Bana bir şöyle yurduma gidecekler, vreminde bana bir çıkalığa verip. Sığınmalacak. Alacaklar da isteyecek, verseler. Normal. Yani değil mi sana? İyi şey aşağı. Şu an İstanbul'da Bolya, kişinin arkadaşlar sen Murat, galiba değil mi? innemeler o arkan gediversene indi. Yok ya ağam ben korken ya. Gorsun Nur Murat, yani değil mi sana? En ansat yolunu değil mi? Şuna ediyen yöre yani. Yok ya ben Polis suçladı vatanım yok diyen boldu. O bak tagamın nedir pasport yoktur ho kimin pasportu var ebe gen görämeli. Pasport bolmak bilen mi näme diýim o maşynyň waýalda da onu otur. Vallahi menden pasport yok. Lüks hayat diyen mi? Lüks hayat oğlum lüks durmuş oğlum. Pasportu Aldım ben pasportumu. Allah'ın Asıl sonun için. Bak Allah'ın Asıl sonun için de medyalar ha onda. Öyle favor. Onda şu için Nur Murat bir durayda gayret edip. Asıl şunun için bu hacık zatlar diye 2-3 tane pasport paylaşıyor ya. Surata düşürüp ne medya paylaşıyor. Ya o be şunun için de pasportlu olmak bu ad. En son model Mercedes min yani Allah da oğlum. Hakikaten ama Türkmen 65%'inde pasport yok da yurt dışındakilarda. Nende var? Ay sizinki hem in ağrı gidecek 2026'da kutar ya. Yok zaten yok. Arada bir owanly Türkmen gawat geldi berde. Ondan Ýewropada var. Türkiýede diýemen ýa tuttular bolyn ýa owanly Türkmen eken awan. Ondan men Türkmen idim diye.
Paspordam yok, adam yok. Men Türkmenistan'dan rahat diýdim, onu niye meni göýberýdiler diýdi. O wagtny bolsa gitdiler, oly niye Türkmenistan'a diýdim, onu göýber. Ondan bir ýyl öňräk göýberýärdiler, bilýän Türkmen diýsen. Hı. O. Şey dip paýdym o diýär, gaçak golar bilen Ýewropa gelipdir o. Onu Diýär, ben kimlik öz bermedi- berden geldim ýona. Kimlik vermediler, onu gaýdy berdim diýär. Erdoğan saylanmadan önce kardeşimiz Erdoğan saylansın. Şimdi olsa hani kardeştiniz niye biz yakalayıp gönderiyorsunuz? Herkesinizle paylaşın. Ya arkada Şöhrat. Hacı arkada Serdar'ımıza Şöhrat. Benim Yani millet- sen prezidentim adını açacaksın. İki prezidentimiz var. Benim millet iki devlet. Serdar'ım öyleyim ama ben arkadaşlık Hacı Serdar'ım oğlum. Ayıp günah değiliz var. Hacı Serdarlı Onun cennetinde arkadalı. yaşayız biz. Durun ya Kerimulu gelse Kerimulu Serdarlı arkadalı Şöhrat. Olayam ne el olayara. Hani şu atlan dilime uğraştırıyorsun da şu Kerimulu adı. Geçen bakın efendim bir oğlan aydı sizlen diye azıcık kellerdi isteseniz diye Türkmenistan hemen dine Serdar prezident akıllımız kalan akılsızmış o prezident diye koyulanlar. O diye okudu diye oğlunu bile bile halk sayladı diye sebebi atasının yolunda oldu diye bilimli adam okudu görüyordu ne onun için halk sayladı. Mesela ben barıp sayladım şunu diye. Allah Bilimli sayladı diye, adam Allah diye. verdi diye bize. İndirneme de Allah öyle Teala verdi bizim bize diye. Bundan diye her Bizim- bize gelen belalar hem Allah Bizim veriyor bize Murat diye. Menife'yle Bize oturan diye yani. Türkmenistan'ın diye hükümeti bir minut Nur Ağa. Hükümeti Türkmenistan'ın hükümeti diye bize diye gitmeyenler bunu Allah Teala bize Serdar verdi Muhammed Aydemmiş hükümetine. Zulümü men veriyotin. Allah aytdığını bize şunya deyip ayttı deyip diye story aytsa diye hükümette gitmeymiş. Ene levaptı. Seypirler uçtu. Hükümet etti mi? Yok. Neymiş? Allah Teala ceza vermiş levabı. Gitmeyenler. Kim ayttı? Allah ayttı. Kim ayttı? Serdar verdi Muhammed'in atasına. Olmaydı. Tamam bunların O üç keşik bir zat mı? Niyazfa peygamberim dediğiniz vaktinde. Aha, peygamberimiz diye. Allah vermiş. Bas Tamam Allah. aydı verdim o. Allah Dibine verdi kadar. zulümü görün diye verdi. Ova. Ölüm diye. Bak bur ene Eyvallah. çabasınızın kaydarma ene. Neç yaşında mahluk? Ben 27 yaşımda men ene vatandan ayrıldım. 27 yaşımda öldüm ben ene vatandan. Ben vararıma kadar 74 yaş. Öyleler gidiyorlar. 27 yaşında yok mu? Gençliğim gitti. Birinin elinde köpek yol çalışıyor. Arkada Şöhrat. Bas gitsin devine. Ha, Git onda Türkmenistan'a aslında yurdumuz var. Kerim'e ne diyeceksiniz? Ona maydayın önünde. Arka dağlı canım, Kerim canım diyeceksiniz. İnsan aklı. Arka Ben dağlı hiçbir canım. neyse bakacağım inanıyorum. Yani Nurmurat git sen Türkmenistan'a. Mazarım am görk etmezler ona. Kimin mazarı? Beni. Sen Mehmet'sine yok ki ben başka işim yok Ben senin. şunu üzülüyorum bileyim. Ben başka işim yok. Ne hil ceza çekendire yok onu takayım. Ne ameler edendire onu. Arkada Şöhrat diye belki koyuyorlar. Ya fark adı öğrenirler. Ne hil çekendirler oğlan aşağılık kayıp. Tabii tabii. Yokları bir bindu katılacaklar diye bir yalvarsan belki onu ne ederler. Ömmet verdin mi diye ne edeyim. Hava ne ama? Genelde bana verdiğip olarım koymazlar sonra. Evet bir dişin sen. Yok mesela maksat bir gün efiratçı video paylaşı men çıkacak şimdi Ecem'in yanında mesela Ecem görkediptir Ecem ağlap can etti. Son 3 gün sonra sen yine aktivist sever şimdi bunun içinden
çıkıp bilen ok. Bolmasa özüm özde Ben açık aydayım mı? Ben maksadım Türkiye'nin storiesini eşittim mi? Heleylem, ecesinem Rusya'da zalı alıptırlar. Publishing dondu. ya sam Onu istese maksadı workacılar Onu etme. Nurmurat. Köpek ol. Şahsiyete geçip gitme. Prosto şol oğlan indi çıkıp bilen ok şu zaten Vallahi. içinde. Edenine puşman bir taraf. Wa çıkıp bilen o. Derif şahsiyet ecene ayağın koşma. Boş verin. Kimin ne şerefsiz diye bizim şerefsiz olacak durumumuz yok. Yani. Şahsiyete geçip gitme. O oğlan gerçekten ne çeyre? O oğlan bu işin içinden çıkıp bilen o. Sen geçen ısrar bilen Ali çağırıyor gel görüşelim. Sen o yanına çağırıp adı onlar tutturmalı, onları yığınlatmalı. Ecelse o tutayda onlar kaharınız gelmez, gel oturgesine bak meselesi koyuyor ettim diye. Onun bahanası onlarla buluşmak da, görüşmek, onları tutturmak. Onu berilen zadanya şol. Berlin köremeyelim yani. Artık kelleti işleteler köremeyelim yani şu evde oturan her Namussuz. Türkiye'de dine var Allah şahit olsun. Paramparça eder mi? Mağabır dokunup olsun. Nura var. Sen gayratı yaman reklam ediyen bilen yaman reklam ediyen şatlık zaybalı eden şatlık koyan maksatı başlayan kim olur? Ben ona reklam etmeyecektim. Prosto şunun ediyen hareketi öz için eden oyundu. Öz ister. Ben edeyim değil. Her oyun öz ayağına nasıl ya? Boş verin. Ay diyorum ben onu. Aytman şulan atlarını 3-4 ay 5 ay tutman yören yitip gidiyorlar şular özlere. Yani. Yani neyse ama araya patsan var ha bilmeyene girdi bırdadın içine. Sehel puloda ödün oynatdı. Tamam iyine çıkayın neyse de ay olur bilen yaman o webleşer anarkalar. Nime de adam akkara olur kim bilen nerede gepleşmeden yaman o bilir puşman ettirenirler ama şu iyiden aytacak olsan ne olacağını bileyim mi deyip. Onun için çıkabilmelen o. Kaların edil mena doğru aytıp düşen plan sonu yok ya olsa bile yalakaların hem sonu yok. Şu derece ikisi denmeden gidiyor Türkmenistan'da. Yalaka doğru aydının hem sonu yok, yalaka edenin hem sonu yok. Benim düşüncem öyle. Yani doğru aydık gidenin kaderi ol ya gelecekte, tarihte yeri ol ya, ornu ol ya, eylekin vapşı ornu mu olan o? Doğru mu? Eylekin ornu bolu mu onu? Yaslayanım onu. Prokurorlar, näçe ministerler gitti, yitip. Maksat eğilip prezidentin sağ oldular yani eğilip sen prezident senden haber bile yok mesela. Sen bilme ama prezidentin elini öpüp göreler yok ol gitti. Meğer düşünsen. Şolor yok etti sen kim diyen? Nerede prokurorlar o özünden bir ayal var da şolada maskara ettiler. O minister ödün atan minister ama yani ne kağıt ministeri. Ödün amastı kabul ettiğinde ödün ölürdü şu. Ya ne bir tanıdığım vardı bu Sakarlı şu hakim olan eken Sakarı en sonunda basıptırlar. Hügün ağası bayan olu işler onu bile işten çıkartıptırlar. Ya. Onun için men yalakalık olup da yalak edip de belki pul kazanın ömrüm uzak olur, işim olur diyen kargoçular, södegerler yanlış yemiz. Sizleriniz hem sakalerde işi çiliniyeniz. Hiç şeyli onun için yalakaları ürün halka yok görüneceğim. Götürdüm ben. Helalınızla kazanmaya devam edin. Yalakalık edip ben bu kargoçuluk edeyim, södegerçilik edeyim ya, bloggerlık edeyim. Diyeniniz bile olmaz yani. İyi neymesin bana şu iki hepte de oldu. 2 sancık can diyen oğlan gitti ölüp. Şol oğlun neyemeden ölüler? O ne neyemeden ölürtürler dedim. Benim sillerim duyuşsunuz yani sillerden eceden yeten için öldü dediler. Yeni birisi böyle dediler.
Ya onun ilk ortası berde. Nahili bak şu Nazar Habibov var aydımçı. Şonun ayağına göz dikerler, şonun için bastı deydiler. Olur ortada belli yani. O oğlan azıcık öz başladı. Angra varıp böyle stand-up neyme Cem Yılmaz yapıyor ya. Şunu yazatları ediptir. Yani edip. Köktat ediptir o oğlanım o tayda. Neyse magazinler reklam et başladı. Hava dero yıldızı Başladı parladım. da. Yıldızı parladı dero. Yıldızı parladı. Düğüne sonra da vermedi yok etti. Mafyalar. Bizde güçlü mafya var oğlum yerlere. Doğru mu etsin? Hükümetin özü mafya. Özü mafya. Biz gelip yazar bak Atavay kim al Atavay'ın ev Dilya'nın evini yapıp olmaz mı? Hemen Ece Mene dinlemedim. Kim o Atavay? Yo Ben TikTok'larda gündüzde hiç girmeyen. kanun bağılda şol adamlara yol verirler mi? Kanun bağılda davno çıkardılar o komentariya yani aktivistlenkina der o tapyalar mısın? Yankı haramda da edek gelyaram olun. Bilen oklormuşsun, eşten oklormuşsun. Millet parada o bizim o prezidentimizin özü millet parada o. O şu Efendim yapmadı gidin konsoloz namedin. Wikipedia var ya konsulliğin o Atavay'ın Aşkabat'ta otuyor o. Aşkabat'ta otuyor. Olsun şu berde konsula vatanımız bizim hükümet vatan hükümetimiz konsula gidin onda şuna zorunda gitse Türkmenistan'da oturup şeyde oturup arıza yazsınlar. Yani arzanı yeri Türkmenistan'da değilsinler. Ya o gün gaytan var gidip pulun yalar o. Ecesini etken adama. Ya Sen geçen bileceksin. saatliğim 3-4 tane onda şu Atavay diyendir de 3-4 tane yine zom diyeyim onlar alıp dün Ece bacı söğüşüp yatıyorlar. 4-5 tane erkek. Yo Ece bacısı onu da ola olun o tutuş marlar var ya marlar. Hep batıyor o marlar siz ne küntülün şahsı mardır marı deyip koşkutan var o. Var YouTube'da var eden o imoda premo efirler imoda oturup edyan eken ülke. Millet paradı daha o haramda da o anarkayı Göktepe'li çürükler var ya şolun edip görünler o. Mesela Türkler tireler mesela Karadenizler lazdır, kanı kızgındır lazım. Olur qoğu taraftan överler. Millet parazlık der de qoğu taraftan överler birbirini. Bizden içine bir gelip şatır der, bir gelip marruk der, bir gelip o der ben düşünemem. Hükümet ettiriyor şunu. Hükümet arka dağlı terdarımızda çok rahat. Nur Murad'ın da 15 minut oldu. Hadi sen otur ver. Öyle. Ha, size iyi geceler. Düşünün halkım azıcık akıllanın. Hadi benim arkada şofrat deyip gideyim. Bağırında. Özelden konuşursun. Hadi ben de Efe'yi kapatayım. Sakallı rap hoş geldin. Murat sen ne var bu sakallı rap dinlemelerini, aydınlarını paylaşmıyorsun? Atavay Dilya'nın efirini yapıp olmaz mı? Hemmenin gecesini etkiye deyip bastırdı ştaydı. Yani Atavay Kaçıp gitti. o haramzada. Dur Nur. Hı. Sakallı rap kardeşim bu. Az önceki arkadaş da şarkılarını paylaşıyor da kaçtı bak. Ona hemen bir tane şey yapalım. Ceza keselim. Haydi şarkılar paylaşıyor. Gir bu sakallı rap var ya aşağıda. Onun nemesine gir. Nuru Kova aydınları var o. Neme hakkında. Edil Türkmenistan hakkındaydı ya aydınları. Rap. Türk mü Türkmen mi? Türk ama bize arkadaş ya aynı biz. Gelir güzel şeyleri var yani dinleyebilirsiniz Tamam. ha güzel şarkıları var yani. Rap ama. Tamam takip aldım. Ben zaten artık rap dinliyorum. Hayatımı yaşıyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ama Sahip Nuru çıkmayana fazlasıyla hürmet gösterdik. Ama artık biraz daha
Hesabı, faturayı da hep beraber ödeme zamanı geldi arkadaşlar. Bugüne kadar tek başına ödedik. Şimdi hep beraber ödeyeceğiz. Tamam. Yani o yüzden bizler Van Damme'm değil, Arnold'um değil. Edip gören işimizden Van Damme'm, Arnold'um havar yok. Tak što. Golluman başarmayan halka men pikirimçe diňe arkadaş şöhret diýmeli bolýar. Arka dağlı Hacı Serdar'ım. Inde arka dağlı canlı Hacı Serdar'ım olmalı. Kerim canlı. Ya sen näme etjekdiň o Murat? O insan paylaşan video. Ya güzel ya. Tam pezevenk. Güzel de Melfa yere aydım ben. Aydın şutayda bir izin aldın mı sen? Soradın mı izin? Yok yazdım. Kabul mü değil okey değildim. Ha, iyi. Güsür demekle paylaşan deltin de şunun için. Ama güzel şarkıları var ha. Nuri dinlesen var ya. Bir minut yana manası konkret ne? Türkmenistan'da mı? Türkmen jowa düşünmedim lan. Yo, Türk yöne rap aydı ya. Yurt hakkındaydı ya da yine şu hükümetler hakkındaydı ya yöne bir şu orta ayda oturan yerinde ortasına Türkmenistan deyip geçip gideyim öyle özün aklında. Ha. Boşlukları özüň Başka doldurayım. hiç geçliği yok da. Ya da berdişkan suratını koyup oldu. Edil şoň için ayda oturan yerde. Anladım. Bu nemeler var lan. Bak. Yok öyle ya da. İstendir. Ha? Acayip. Nuri senem diye PK oynadı ya şatlık bilen diye. Göreli diye kime pul. Ay Nuri pul hiç kim uğratmayalar. Söýüp koyarlar. Ha, tamam. PK'nın şartlıkını görür, kimi köp pul oklarlar diye. Tamam deneyelim. Onun için pezevenklik yapmalı olayım Nur ağa. Pezevenklik yapalım da. Yok, harbiden barlak görülüyor. Hakikat güçlü gelýärmi ya da batıl? Yalan güçlü gelýärmi ya doğru? Göreli bakalım. Türkmenistan'la doğru aýdýandan gadry ýokardymy ya da yalançylyk. Ýöne men pikirimçe şat. Bu torny hem şunu ýeten dünkü ejeňe höwmellerle PK ýarşynda şat tutuldy ýani. Onuň biliber ýani birinkiler bara şeytanlyk üstten ýurdu birinki de. Şatlyk şondan tutuldy biliber. Ödem diýen şekeje şerti bardy ejelere höwmellerle diýip olan bolýar diýip. Onda Serhat näle edýär Nuri? Senem çykýanda diňe söýýän. Okey mi? Soň şu jeton ýatyrylýan näçe bolýar diýdiň? 80 dollaryň näçe diýdiň? 80 dollaryň 5000 jeton 5200 aljak bolsa. Ha. Onda şu taýda mesela näçe jeton ýatdy? Soň onam alýandan näme diýär? Näme sen diýsek? Seret altın spor araba Ya var. bu şubede yatanlara koyuver produkt alıp koyuver. Mesele değil. Seret 29.999 yani 30.000 jetonu alacak bolsaň $240 tölemeli sen. $240. Yok, bro. 17.500'ün $240 eken aro. 17.500 jetonun $240. Senader 30.000 alacak bolsaň ýene 2 köpelden paşdy. 30.000 da ne? $450, $480 bolsa $450 ýaly pul gerek. Diňe 30.000. Bularkyda 50.000, 60.000 jeton alýar. Diýmek. Kesellere yatıra diýjekler ýöne yaban şubede yatanlara yatır diýerin. Sebäbi men kesellere kän pul yatyryp gördüm ey Nuri. Nur ağa, davay men size bu video çekkeler. Nur ağa, ruhsat dersen de. Bak. Zat çykyp kime garşy? Dilberdi ağa garşy delmi? Bir hekaýet şat çykyp ýa-da. Ol Fredeli'din ya bu erkek. Ol ýandy ondan
Bizim senem yanına bir al. Kimem olsa. Yo, ola var ya, näme faşist bilen aramen oturup pek etmeyen o haramladı. Atavay diýilýän bilen aýony. Şu haramzadanyň basylýan çağda eger şu Türkmenistan hökümeti şonu basmajak bolsa ýa-da şoňa çäre görmese de basmagy kadiýet çödýär da onu prezident çöden o. Şoňa çäre görmese çäre görýänçe menime dowam ederim. Şu yetmeli bolsa ýetaýär keyin soňra şonu isleýän bolsalar. Sana adı familyası suratı gelmeli onun hazır. Gelse men sırada paylaşacak. Gün paylaşacak. Evet sana gelmeli. Birinci Yani- paylaşmadan bir araştırıp gör. Hakikaten şu Конечно, ha bunu yönümene işte ala. Onun yankın dünyanın yarışında yüzü aynada görünüyor. Sonra dengeçtirmen hükman. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Yüz yaptık. Bu doğru ama. Yüz yaptık. Bir çıkar. Kim? Ak saçlı, yüzü kapalı. Adile leve deyip giyreyen aşağı. Ha şey olup giyre, teke olup giyre. Özel teke. Men Tamam. şol zat. Kime o? Nel men şol. Kim ka ol diye. Özgel teken ayda otirlay yüzünü açta, yüzü maskalı, gözünü görkezip zaten. Şonu ayda otirlay. Teke şu. Öyle açtı mı yüzünü? Ve şu açta yüzünü burnuna yokarsın görkezip de karoçı. Şonu ya maskalı da. He. Aynı evvel tek şonu edemese başka varyant kalmadı o çağa. Ha şonda hiç kimin anlamı var. Ay, onun soňundan her kim özü bilýär ýöne. Öz şahsiýetini anykladyp özüne ýamanlyk etmedi hiç kim. Ya bu hükümete karşı bu için gizli bölümler, zatları yok mu? Gizli saklanmıyor. Bilmiyorum yok. Bir yapalım oğlanlar. Evet, Tamam. öyle. Tamam bakay. Can sağlık. İyi rahat, Allah'a İyi. emanet. Arkadaşım can sağlık. Etimize de açarız. Başı dik olsun. Başı dik olsun arkadaş. Çok rahat. Arkadaşımız, Kerim canımızın başı dik olsun. Yo, size de verin dua. Ben ne demek onu dua. Suya düşüp gelsinler diyecek men. Attan yıkalıp. Ne hiçbir prezidente ne özüme sözüm var. Katı görmem. Nur katı görmem. Ben özüme sözüm var. Şu için benim içimde bir umut aydasın geliyor. Neme de Nurmurat var. Bir gülle oturanda yırtışlarına sik çıkan yalçıklarına kuday var. Tamam. Sabret birazcık o. Menem aydasım geliyor sizinki yala. Şöhret zatip tani ona. Niyaz fun dövründe özüme veren sözüm var da bilýärmi? Ölençem hiçbir prezidente neme yalakalık edecek gel. Prezident üçün neme açacak geldi bu söz. Bu arada saylovda sesem kullanacak geldiydim de şunun için kullanamam bugün açarlı. İnşallah bundan sonra şunu yalı gider de. Yok. Oy vermiyor. Yani Nuri benden oy beklemeyin zaten olur. Ya tamam Ben da. prezident olsam oy verecek demiyor. Nabarot işçilik. Yok veremem maalesef. Nabarot siyasatta aktivlik, işçilik görkezmeli. Oy vermeli. Ne üçün öz ideologiýaň uğruna görüşmeli bolsa, sesem bermeli bolsun. Gaýtam. Hakkı kullanılaysın da. Nura. Sen vermesen, o vermesen, şu vermesen kim bilsin doğru haýsy ýalňyş haýsy. Yok. Ben vermem de belki ben yerime 100 kişi verer, 200 kişi verer belli olmaz. Yöne ben vermem haydi. Ya sen bak doğruyu tapmanyň üçin diýen onu. Doğruyu tapan wagtyň. Ava, şu var da bilen. Ava, doğruyu tapan okanadır. Soň tapan wagtyň. Onam taparız, onam taparız az kaldı. Nurmurat bellersin ama en kıyın dele. İnşallah. Zaten
Zaten Hasan- prezidentle kukla bolýar. Bu kadar kukla edip koyarsın. Yo normalde öýrsem Hasan beter bulaşdyrar ýaly. Kelýän bolan bu jere der ýaly. Farhat ya. Farhat ya ölüm cezası diye başlardı ya. Awa. Kimse ceza vermez. Halk verir. Yok sağ ol. Doğan. Gerek gel. Ben Nurmurad sen prezident olsa ben vapşe Afrika bir zada Uganda zada mene taşınarım. Senegal'a göçem. Senegal'da tanıdık lan var. Bulup taparız seni. Merak etme. Neyse olanlar. Yapalar diye. Neyse. İçersin ben. Hepsi samanca yok gücü hazırlıkta. Awa, sağ ol. Awa. Daway canlaşar baka. Evet bir tema açarız. O temalardan gurulur. Vallahi. Atawaya çok rahat. Onu Aydar'ın. Atavaya mı? Awa. Malades Atawaya çok rahat. Atavaya. Maladis Atavaya. Bunu Aydar nene. Atavaya sen mi? Var davayında. Daway aha. Aha, görüşürüz vatandaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Rahmeti kalan. Efiri yaptım. Yine yaptım.